Yekidinizi bab, gadap. Baratdan soň ýaňy 5 gün geçenem bolsa, ýazgyl üçin baryp tükeniksiz bir ýyl ýaryp görünipdi. Bulan polky dyýdy ýetip duran garyň içinde günni bir ýere göçýärdi. Bir ýöňe, bir ýyda, bir gapdaly göçýärdiler. Ýöňde Volakalamskiň bärdini, başga bir diwiziýanyň eskerleri duşmanyň tapgyr tanyk küzümini, tanklaryň dynjarynyň astyna hut öýler noklap serpikdirýärdi. Emma duşman kemden zowmap gelýärdi. Volakalamski ýem duşmanyň elindedi. Ýazgylyň kartasy bolman soň daş töweregem durşuna gar. Asmanam gurşun ýaly agyr bulut bolan soň o niräniň ileridigini, niräň gaýradygyny bilmeýärdi. Diňe ýöňdäki gümmürdiden şo tarapdan faşistleriň gelýändigini, diýmek şo tarapyň gülmatardygyny aňýardy. Daňdan Sanroto üçin bir kerpis çaý berdiler. Oň içinden öňkü bölümiň yaralarym ekidilmän eken. Ýazgyl bir gapyny açdy. Oň burnuna hap edip ganyň, dermanyň, porsan yaraň, adam teleginiň ýyturdy. Edil gapyň agyna diýýäli, kidijik çoýun pejin gapdanyny, kidijik stolyň başyny, şinerini egini ýaskynja gatyp, harwy eşikli kidijik bir gyýda oturdy. Ol stolyň üstüne ýylpyrlap duran panusyň ışygyna nämedir bir zat ýazyp oturdy. Ýazgyl oňa göz düşenni, belki ýaryny hat ýazýandyr, belki ýejetine. Meneme hat ýazmaly. Kime? Söýgülüm ýok. Ejemem ýok. Tüf. Beterin takladan. Sülgüne ýadaýyn diýen pikir kelledin urdy. Garankydan giren soň panusyň ışygam ýazgylyň gözüni uçganoklatdy. Asalymdan o ýerde typaryň üstünde ýatan yaralar saýgardy. Goluň üstü şinelden örtülgüdi. Ýöne ak kasa bile taraly ýelleri, aýaklary şineliň aşagyna sygman ak toppi al somuruşup durdular. Olaryň hakkyllygy, harryllygy, iňillisy, hasyllygy epşeler putup ýetiklerin jaýyň içinden çykyp bilmän, goýa diýwaryň ýüzüne ýelmeşip duranýarly. Geldiňizmi diýip gyýdy ýerinden tarta durdy. Kagazlaryny hasar gowy ýygynaşdyrmaga durdy. Mende 8 san agyr ýaraly bar. 5dem ýeňil ýaraly, ýöller hereket edip bilýär. O tamda da 12 san ýeňil ýaraly. Näçe transport getirdiňiz? Hemmesini ekidip bilersizmi? Ýazgyl näme diýjegini bilmedi. O bu jaýda Sanrotany gurnamaly. Sanrotoda yaral saklanmaýardy. Derrew tyýla metsanbaty berliýärdi. Emma her neçikde bolsa her minutda yaraly gelip durmagy mümkin. Eýem polk bir näçe gedek bombalandy. Goranyşyň ikinji liniýasyna böwütüp geçen nemis tanklary, awtomatçylar bilen eýem ýenişime gedek saknaşyp goldy. Indol ilkinji saknaşyklarda goýberin ýalňyşyny dötmekçidi. Sanrotany puta enzamlaşdyrjakdy. Transportyny aýagur saklajakdy. Ýa-da esas zadyň birem transport, araba. Sanrotanyň 12 arabasy we birem maşyny bardy. Maşyny front liniýasyna aralaşylan ilkinji gün nemis istirebitli eleme deşik edipdir. Şofýory aýagyny tüýräp duranyp geldi. Ol häzir araba sürýär. Arabalardan hem häzir 7 barly. Bir näçesi yaraly ekidip duranyp gelmedi. Onuň oňa göçürip ýörlen soň aýdyn tapmadyk bolmaklary mümkin. Ýa-da başga bir bölümiň agydyra komandiri olar ýö transportyna goşan bolmagy mümkin. Ýogsa da ýollarda başga bir bela uçuran bolmaklary mümkin. Mesestra agyr hatlaryny ýygnady da şinelini ýeňlendi. Uşaw bilen bir ýerini çekip akşamlandy. Näme dogunjan transport geldimi diýip goşak kelle sararyny esger tertegine galdy. Ýok, biz başga bir bölümden dip ýazgyl dodoklaryny çala gymlatdy. Wah, başga bir bölümden niýsene diýip goşak kelle esger elindäki ýyrtyk gulakçyny şekeleşdirdi. Wah, başga bir bölümden niýsene. Bir esgeriň sözü ýazgylyň bagyryna hanjar bolup dürtüldi. Frontdaky yaralyňam wraz üçin henkimenkisi bolmy. Eger bir yaralary häziriň gözünde ýa-da gospitala garankyda ekitmesen, dünýä ýagtylyndan ýaman kyn bolar. Duşman artilleriýasy, duşman samolyotlary bulary ýolly wes wyran ederler. Ondan bulary gysgaly medisina kömegi gerek ahyry. Emma polk intendanty näme diýer? Hansen transportyň diýip düýnüm uly gykyr getdi. Polk intendantynyň men başga zadyň bilenmek. Öz yaralanma transport türüpsün bolsun. Dölmeçiligiňizi öýüňizde goýup gelmelek eniňiz diýen sözleri ýazgylyň guragyna ýaňlandy. Dölmeçilikmi? Ya başga zatmy? Ýazgyl ýa suwalyna jogap tap bilmedi. Şowat goşak kelleli esger ýene
Wah, başga bir ölümden diýse ne diýdi. Bir salymdymdy. Soňam bir ýagdaý öz garaşyna aýtdy. Başga bir ölüm näme? Gyzyl goşuna degişli dälmi? Bu soraw Ýazgul'un ýaýdanjana jogap berdi. Anha geldim diýdi de Ýazgul ylgap taşar çykdy. Daşardanam 3 tane araba keşimi sanitarmy? Eginleri güppeli eskerle durunup geldi. Gyýy. Anha iki arabanın ıhtiyarını berýän. Agyr yaralaryň ýükledi uğru. Arabalar şüýnem dilhat ber. Yeňil yaralaryň bolsa ödüm kabul edýän. Ine dilhaty. Ol planşet gazyny açyp şıran golyny egilip, ýaly kagada dilhat ýazdy da, onu misestirän eline tutturdy. Eskerler agyr yaralylary şineliň üstüne agdaryp ema bilen götürmäge durdular. Yaralyň gözlerini gözdüşenini Ýazgul dogry karara gelenine gözüni ýetirdi. Ol gözlerde niredidir bir ýerden peýda bolan bu gara gaçly türkmen gyýdyna minnetdarlyk, umyt şöhlüleri peýda boldy. Dogonjan sag bol diýip olaň bir göter edip barýaka Ýazguly alkyşlamaga maýtapdy. Bir otog boşanyny Ýazguly şonuna Sanrotaň ýetagy kabinetini gurnumaga mümkinçilik döredi. Sanrotaň gyýdylary bu otogy süpürüp ardyp başladylar. Şol ikarada Ýazgul bir hereket bardygyny eşitip örün yeňil yaralar köşüşdirmek üçin olaň otogyna ýöneldi. Ol içki gapyda ýene-de şo goşok kelleli yarala gabat geldi. Sen näme gitmedin? Arabada yer bolmady dogonjan. Her araba dördi adam. Sylşykly oturup bolanok. Ogludan demin aldy. Men hiç sag elim abat. Ayaklam sag. Ýanky yaralary berdiň şoňa sag bol. Men sydaryn. On gepleşinde ruh değerligi bildirýärdi. Ýöne geplerini dodokları bir-birine ganyp köpürjük bilen gelmeşip duransoň. Bir gözi bolsa kellesi bilen bile saralyk bolansoň. Ýazgul on kimdigini hatda Vajgal kan ýagtysyna da tanap bilmedi. Asla bu wagt her yaraly bilen aýry meşgulanma wagty ýokdy. Olar arabalardaky ýaşyklary, enzamlary düşürmek güle boldular. Ulotoda Abdullah diýen bir goza ödbek sanitar bardy. Ol Ýazgula ne hilim bolsa ýakyn ýaly görünýärdi. Birinizden onun gelýän mahorkanyň ýaby deri bilen gatyşan ýysy, kakasynyň ýysyny ýadyna salýardy. İkinizden Ýazgulun kalbyna bir gamgynyk aralaşanyna ol derrew aňýardy. Kemandir kız, kamkyn bolmaňyz diýip gelerdi de, gamyňyzy bize satyň. Mä alyňyz. 4K däne erik beremen ornuny diýip ol jüýtünden çykaryp, adam der köpem der hemiş onu bir oýunam gurerek ködürlerdi. İlkilkire Ýazgul muny gaty görerdi, emma soňa öwrenişip gidipdi. Hatta Abdullah'nyň bu sözleri oň ýüregine bir hili ýeňillik salýardy. Gamgussany bir oýunam ýerige salçyp boljak o diýip Ýazgul Abdullah'ň degişmesine açylşardy. Käte Ýazgulundan Abdullah, sen menden gaýygamy satyn alyp o näde diýäň diýip sorardy. Olam gülümsürep, onu mahorka koşaman, o atlap tüsse bilen püfläp koy beremen, diýip jogap bererdi. Ana häzirem Ýazgul dermanyny agyr ýaşygyň bir tarapyny götürüp, iki kapyň arasyny eýlek-beýlek öwürüp maýyny tapman Nurka, nirdendir bir ýerden Abdullah peýda boldy. Ýazgulun elinden ýaşyk aldy. Siz eliňizi kapşatmaň, siziň koluňuz kerek diýip, o ýaşygy öwürdi içerik saldy. Men ýa başga bir arabany bärik sogdum. Ol adaşypdyr. Arabekeşi Samarkandly ekken. Ol toňup kalypdyr. Ankasy aşypdyr. Onu ýyltmaýsak bolmaýdy. Agyr yaralar uğradyldy. Sanrota işine başlady. Inni polkun ştaby bilen habarlaşmaly. Ştabym şu obanyň bir çetinde bolmaly. Köçeden araba tigirleriniň ýygyllasy, at aýaklarynyň düküldeşdirilýärdi. Ýazgul häli şinni bir ýerine garaşýan ýaly. Kimde bolsa bir ýere gelmeli ahyrin. Arat naşykçylardan ýa-da ştab işgärlerini bir ýere gelip, on gögünde bolmasa ýene başga bir punkta uğramaly diýejek ýaly. Abdullah Samarkandly ýollaşyny zaýat alyp huşuna getirdiler. Onuň aýagynyň barmaklaryny sow galypdyr. Onu özüne getirin soňlar, onuň Boya Pitaniýanyň ok ýara sülsatlylar üpçün ediş bölüminiň eskerdigini, onuň arabasynyň ýaşyklaryň bolsa granatly ýaşyklardygyny anykladylar. Aýryň arabany gapyň agyny diýip Ýazgul hopup epledi. Birden detonasiýadan ýarlaýsa, ähli yaralydan da bütün Sanrotanyna kül eder.
ýa-da halis lütü çykan ýabulary sanitarlar ýeriniň butuna ödüp bilmediler. Ýaby janawarlara ot ýem bermesen, demdiňiş bermesen, gymyllara gurbatlarynyň ýokdugyny göder ýeten soň sanitarlar granatly ýaşyklar göterip tamdan çetirakdy. Howlyň agdyny minnerläp goýdular. Belki polkdan tiz gelerler, alyp giderler. Aradan danyň ümüş tamşy hasardy bile geçdi. Galan ýeňil ýarallaryň da ýygynyň gelen ulug bolmaly. Daňdan howa hatam sowady. Jahan madaly ýagtyrly. Inna ştabdan ýa-syýasy bölümden adam gelmeli. Adam umyt bile ýaşaýar. Ýazgul belki haýt ulyň öýüdi gerer diýip pikir etdi. Emma oň süýüzi arzuwyny top tüpüň sesleriniň denderesi boldy. Birden peýda bolan bir dendere säheriň sowugyna zarňyllap gidýärdi. Ýazgul ılgap taşar çykdy. Obaň şinne ýem oklar şuwlaýardy. Eýride beride snaryat ýarylýardy. Abdullah köselüň satyrklaryna Sanrotanyň niredigini bildirýän Sanroto diýilip ýazyly görkezji strelkalary dakşdyrmaga gidipdi. Ol ýygyna aragatnaşykyň himli barabany şözläp geldi. Aragatnaşykyň bolsa omzy ýaraly. Ştab bile aragatnaşygyň ýoly goýulmagy bile bir wagtda. Bular polklarynyň ilkinji ýaralysyny kabul etdiler. Ştabdan telefon arkaly köşüşdirji habar geldi. Duşmanyň tankly atakady terpikdirilipdir. Ýöne batalionlarda yaraly kelmişin. Atıcı batalyonları sanitardır transport iýermeli boljak. İşe taýin bolmaly. Emma näme şünür öňde de ýyda da asmanda da gugully ýatmaýardy. Ýoldaş komandir, ýyzdan biziň tanklarymyz gelýär diýip goşok kelle saral ýesir ýalgyla guşlady. Biziň tanklarymyzy görmek üçin yaralylaryň ýörep bilýänleri sanitarlardan hem ýeli boşu howlyň agyna çykdylar. Ýazgulym bardy. Ýazgyl köçä çykanlara "Doranyň ýerdiňiz. İşte işiňe döle boluň" diýip gaýgyrjak boldy. Emma bir ýady. Ukudun galan jepakeşleri öz tanyklanmady, penakerlenmedi. Öz kuwatymyzy görüp begenmek mümkinçiligini mahrum etmäge dili barmady. Şo wagt howlyň içindäki jaýdan bir sanitar gylgap çykdy. "Komandir, ýoldaş komandir, siz telefonu 3-nji şagyrya" diýip gaýyrdy. Ýazgul telefonu tarap ılgady. Ol gele gelmäşe agaç gutuýynyň üstünde şatyr üstüretip ýatan trubkany garba balla da gulagyna tutdy. Demini dürtep, trubkanyň stoýundaky yrşagy barmaklarla bassy da usta boýunça epledi. "Ýoldaş 3-nji, men 21-nji. Belenen zaýy ýerleşdik. Görkezli nişanlar dikişdirdik. Gürüllümi? Gürüllü öýe tanklarymyz. Nerden öýe tanklarymyz? Nerden gürüllü diýäňiz? He, durun entek." Ýazgul ılgap gelen Abdullahyň ýüzüni görenini goýa ysgyngaçan ýaly trubkanyň yrşagyny goýberdi de o ýerinden aldy. "Nemis tanklary kemendir. Nemis tanklary" diýip Abdullah öz alжyrangylygyny bildirmejek bolup ýuwaşça gepledi. "Ýydymyzdan gelýär. Gara haşlaryny özüm gördüm." Bir dogul wa diýip Ýazgul telefonu gepledi. "Barlap soň habar ederim." Ýazgul köçä ılgasy eýem kellede goşok ýaraly helki ýaşyklardan arabakeşlere sanitarlar granat paýlap, ýödüne bolsa ak kasa bile 3-4 granaty birleşdirip daňyp dur. Zapal oturtmasymrak, zapal diýip, ol ýöne kömekli düşen arabakeşi ysýady. Şekanatyna da hasydan, ujunam agdyma ber. Goşok kelli ýeskir, sag eline ýanky granat daňsyna alyp, zapalyň şekatyna daňylan ak kasaň ujunam diýişdi de köçä tarap ranjyra urdy. "Dur ýaraly ýeskir. Ýaraly ýeskir" diýip ýagulym onu gaýgyryp, "Näme üçin oňa ýygnanyň gady? Tutuň onu goýbermäň." Emma ýaraly ýeskir tankyň atylýan oklaň zendelesinden ýaňa ýazylyň sesini eşitmeýärdi. Ýazyl ılgap barşyna "Tutuň goýbermäň" diýip ýüzleriň adamlaryny görmedi. Olaryň her diýýän bir deşe giripdir. Ýazyl gorkdy, ola ýakşekdi. Köşenem üçin reýem tüsselli. Tüssäň işi bilen bolsa, goşok kelle ak hata bilen taralygy äpet ýeskir, elhen gyzyrdyly zendele tarap her wagt bir ýalimläp, müňüdüklep barýardy. Ýaraly ýeskir nemis tanky bilen başa-baş tögüşe barýardy. Tüssäň içinden gara gaşly gök tank silkinip çykdy. Ýeskir goýa tanky golayna gelse, süsşök golýan ýaly maňlyny bir hil tüňgertdi de aýaklaryny ýere puta diýip saklandy. Tankam saklandy. Göz açıp ýumurtalym goýa bir-biriň syýryna ýarny bolup durdular. Soň tank ýene silkinip öňe müňdedi. Şo wagtam tankyň öňünden taşyrap pulemyot keskin şatırdady. Eskeri ýykyldy. "Why is it?" diýip ýazgulym
yüzün tuttu da yüzüni kıldı. Elken şakırdı. On maňlaýyndan iteklen ýaly boldy. Ýazgul elini ýere diýip götünlemekçi boldy. Başyny galdyrsa diýereti ýaryldy. Gözleri hanatyny çykaýara geldi. Kellesi goşok eskeriň içegeleri tankyň zynjyryna solaşyp, bir elem reduktorun arasyndan belaş tomolup barýady. Ýazgul ýyda emedekledi. Emma bir ak tokkodat ýyda emedekledigişe özüne tarap togurunyp gelýärdi. Ýazgul togurunýar boldy. O kellesi goşok eskeriň elinden gaçan granat daňydy. Nähirler güýç ýazguly gop berenýär boldy. Ol garbap granat aldy. Emma huç şo wagt başga bir töle ýalat granaty ýazgulyň ýerinden garbap aldy da ýazguly howla tarap bat etip goýberdi. Ýazgul ýyda togurunyp gitdi. Ýazgul ýerinden turmakady, ýer tartyp gitdi. Göýä ýokary kılynýar boldy. Ýazgul derrew aňdy, tank partlady. Teresse tankyň ýeňtede bir hili ýegişerilip tüsseläp dur. Ýazgul gorka-gorka tüýşenekläp howla girdi. Kerpiç diýwara dulanyp beýlesini garanjaklady. Kelte karabinlerini tanka tarap şeneşip ýatan arabakeşler, sanitarlar bukdoklaşyp komandirleriň ýanyna geldiler. Abdullah näetdi? Abdullah tankam ýardy özünem diýip olar sozap gepleýärdiler. Komandir Şeýdem o halat etdi. Ýazgul birden burusap duran tanka tarap şiňerlidi. Gapdyrnak arabakeşiň karabinini garbap aldy. Ve zaydar çenap atmağa başladı. Nemis tankynyň ýokarky ýukundan çykan faşist aşağı agdaryldy. Ýagul ýerinden turdy da tilkinjiredi. Inni birinkilerden atýan känni. Köşäň o tarapyndan atýadylar. Ýyda da atylýady. Şopur tutdy Ýazguly bir ýagdaýdan bir ses çykardy. Ýazgul, golya. Ýazgul ýalt edip ýydyna gürüldi. Teresi ýeňtedinde ýeli ýaraňyş tapançaly gara gözleri möýlerin haýtgully urdy. Ýazgul öňküden beter doňdy. Onun näme üçindir bogoldy boldy. Giplejek boldy. Dodoklar diýeneden ok. Birden amol goýa pagyş para bolan ýaly boldy da özüni haýtgulyň guzogyna oklady. Ýazgul galpylayan elleri bilen haýtgulyň boýnundan uzaklady da başynyň gursagyna goýup hork ağlady. Haýtgulyň bir zygy ýagdaýda huç şu ýerde peýda bolmagy diňe bir ýazgulyň ýüregine däl. Şu ýerdäki ähli ferleriň de ýüregine giňlik saldy. Ýagdaýam aýyl-taýyl boldy durberdi. Haýtgulyň komissarlygy diýen bir polky ýa-da hakyky nomerini bildirmeli üçin eskerleriň arasynda üçlük diýilip atlanylýan bir polk meşhur Panfilowyň 316-njy diwiziýasy bilen Belabarodowyň Sibirlilerden düzülen şöhratly diwiziýasynyň arasyny emelegirin gaýdygy yapmak üçin berilipdi. Diwiziýanyň beýleki iki polky bolsa, armiýanyň rezerwinde bolan soň, gysga arada armiýanyň sağ ganatyna gönderilipdi. Soň şunu üçlük nomerli polk anha inni bir hepde bäri armiýa ştabynyň buýrugy bilen aýratyn taktik güýç höküminde hereket edýärdi. 16-njy noýabr güni düşmanyň general von Bock tarapyndan ýol başlyk edýän merkez diýen armiýalar toparlanyşy giň frontda hüjüme geçipdi. 2 gün bäri dowam edýän allym merdemini çaknaşykdy. Düşmanyň tank kolonnalary Volokolamovsk Moskwa şossesynyň uğru bilen 316-njy diwiziýanyň goranyşyny bögütip bilmeýän soňlar 5-6 tankdan hem batalyon şemede piyada goşunan ibarat bögütücü toporlary bilen diwiziýalaryň aralygyndaky seplere garşy gönükdirilipdir. Şu sepleriň birini bilen üçlük polkumyz ýapanna boldy. Beýleki bir sepden ýylymyza geçen nemis tanklary ýeňsämizden we düşmanyň beýleki bir kolonnasam dik maňlaýymyzdan ýagny bir wagtda iki tarapdan hüjüm edip bilen üçlügimizi ýok etmeksidiler. Şeýdi von Bock'un pikiri boýunça bilen goranyşymyzdaky sepi giňeltmeksidiler. We sepin açylan ýerinden hem böwütüji zar urmakçydylar. Bilen komandownyamy von Bock'un bir pigirini derrew aňdy. Bu şahsdagy berkitmek üçin ýakyn wagtda bir diwizion artilleriýa, soňra hat köprek güýç gelmeli. Ýöne ora gelýän şäwülin polk bu şahsdagy öz güýjüni saklamaly. Polk komandiri çepdäki 5-nji armiýanyň sepgidinden biziň tyrymyzda 5-6 tan düşman tankynyň geçenligini diňe daňdanlar bildi. O derrew şu tanklar ýok etmek boýunça komissar Gelliýewiň ýol başlygyna bir rotadan ibaret topar düzdi. Olar ýalňyşly çüýşeler, tanka garşydan gelýän granatlar, tanka garşy atýan tüpeňler, PTR-ler bilen üpçün etdi. Polk ştabynyň ýanyna asman atýan 2 tane yarım avtomat 37 mm'lik top ommady. Bu toplar polka tabiň näli, emma şeýle de bolsa, olan komandiri ýakary bir şparly udyňok kapitan gürrüňe goşuldy.
Menne komissar sizinkä görä has şikmejigrak karta ba diýip ol ýerkümede peşeňden edilen şütük sıraň ýagytyny hatyr-gutur kartadan ýazdy. Bu goýa bir zat ýadyna düşenýärdi keldi, özüni tanıtdy. Men Voloshin Nikolay, özüm Moskwada dogulun, injener mekanik. Bir ýerlerini beş barmak ýaly bilýän. Nemes tanklar geçen bolsalar, anha şu ýerlerden geçenler. O kartaň ýüzünden bir çylgymlar görkezdi. Komissarym onu fiýildady. Adal häzir bile gereksiz-de. Belet adam gaty gerekdi pikirlerini şo wagtyň özünde pikirini aýan etdi. Siz belet bolsaňyz öýräniňiz. Sizin özüňizem gerek, toplaňyzam. Ýok komissar. Men özüň açarlygym bar. Men Moskwanyň howa hüjümine garşy gorany ştabyna tabinlikde diýip Voloshin öz ýagdaýyny aýtdy. Tanklar siz ýok etmeli. Duşman aviasiýasyny biz. Ýollaş Voloshin nip gaýtyl geldi hem dikelli. Bir ýerde şekilleşip durmaga wagt ýok. Duşman tanklary ýeňtämizden gelse, howa hüjümine garaşmagy pursat goýmasa gerek. Siz düşünün. Ýeňtämizden geleni gör berýärse ýollaş komissar. Polisiýamyzy buyruksyz tutmagy biziň hakymyz ýok. Buyrugy bildirýär san hadip, Haýtguly goýa dalla gözleýän ýaly eýlesine beren seretdi. Haýtgulyň göz gapdaryna Rusiyady Andrey Grigoriew düşdi. Haýtguly biýigide edil düýüniň gözüne partiýa rekomendasiýa berdi. Andreydiň bir özüne rekomendasiýa beren şünnel. Asyl komissary oğullarym gaty goýurýardy. Onuň adalatlylygy üçin, onuň gepiniň sözüniň manyrlygy üçin, onuň özüni eskerden aýyr tutmaýany üçin goýurýardy. Emma bol bir komandirin, komissar bilen kapitanyň dawatyna goşulyp biljek därli. Seretli, diýip Voloshin komissar fiýildady. Sen kim bolupsyň maňa buyruk berýärli? Seni men etmäge wagt ýok, akylyňa aýlan kapitan. Sen polisiýaň oýdy, töweregiň ýapyp. Toplary obaň ýeňsizindäki belintli göçkar kapitan. İslam tarapyna, ýokary ýolum gün batary da gün nowrada atyp bolar ýaly. Sen artillerist ahyryň. Men artillerist bolan üçin portipekota boyun olmayan. Men size Sovet Sosialistik Respublika Soýuzynyň adanyny buyruk gören kapitan. Eger ýerine ýetirmeseňiz, Haýtguly Voloshinyň gözüniň içini kanat etdi. Eger ýerine ýetirmesem, nip ol dodoklaryny puta ýumdy. O öz ýanyndan komissary, eger ýerine ýetirmeseň plan ederin, biz plan ederin diýdirjekdi. Oňa diýýän degeli jogap taýýarlapdy. Emma komissar Voloshinyň diýdirjek bolýan diýmedi. Eger ýerine ýetirmesen, ýerine ýetirmeýişiň hem görüp berersiz diýdi. Pırra-pırlanny da efirlerini ýygyna tirkäp çykdy berdi. Gowanyň ýeňsesi ýapyt bolup, şo ýapydam günnowra tarap barha peterip, ahyryn bir giň zaryn ýady. Zaryň içine ýeňip, aňartynam gädip geçýän ýoluň uwurdaýmeden garyn ýerkertdi. Andrey komissaryň ýerininden ýetip, onuň aýak çekmegini şaret etdi. Ol kellesine zömmögra gady oturan mele gulokçunyny çykaryp, oň bilen menikli ýüzüni tüpürdi-de, guloklaryny galdyryp ýamaşgan giýmekçi boldy. Emma dezinfeksiýada sürüşen gulokçun Andreýiň syýrlan togluk kellesine sygmajak boldy. Andrey ilgap ýokary çykdy-da, saňgaty bolup berdi. O goýa gözüniň görýäni ynanmaýan ýaly. Ýollaş komissar diýip ol bir hili zynsyzly berdi. Komissaram ilgap oň ýanyna bardy. Ýol ikdany dor ýaby arabany süýräp ýüzüň salyp gelýär. Ýabylar arabany dogrudan süýräp gelýärdiler. Onuň ýyky tegerleri ýokdy. Arabanyň içindäki adamlar bolsa edil halta pytyran ýaly. Arabanyň ýerine her ýerde bir gaçyp gelýärdi. Onuň ýerinden hem käwat pulemyotdan bir oşuryt berip faşist tanky miňdäp gelýärdi. Şepde biriň 45-lik topmaz süýräp, iki-ikiden ýyzyna goşulgy 4 sany ýaby garyn süýlen düz meýdandan urdurup barýardy. Onuň perdogunnak eskerdik durup ýetişip bildiğinden ýabylaryny saýgylýardy. Onuň ýerinde hem äwmenden ýaly bir durup, bir ýörep, ýene bir faşist tank gelýärdi. Ýerden ýol bilen ýene iki tankyň gelýäni komissar açyk saýgarýardy. Komissar uçilişde öwredilişi ýaly. Ýöňden düşman tanklar gelýär. Bu kadugulanyň diýip gaýgyryp komanda bermekçi boldy. Emma näme üçin o gaýgyryp bilmedi. O ýöne öz okuwçylaryna sapak düşündiriş ýaly gepledi. Her kim özüne oňoý ýer saýlap alsyn. Zaryň kertin lonuň. Tanklar goýup berip ýerinden rumaly. Ýalňyşly çyşa taýýar ediň. Ýagdaýa garap hereket etmeli. Teredin. Zaryň içinden tanklar ýekizi ýerden geçip biljek. Deňe ýoluň uğru bile geçip biljek. Teredin galan ýerleri tank geçerden kert. Ýetgerler şo wagda dargadylar. Gaýdaşyp öýlerini zan pena gadmaga başladylar. Pulemyotlaryny oturtdylar. 4 peteriň 4'üsinem
Haýtguly ýolun 50 metr gapdally aviabombaň çukuruna ýerleşdirdi. Ýoluň bu şahstygyny ýöň nemis aviasiýa bombalan vuraşymary. Ýoluň iki gapdalyna da aviabombalaryň düşüp eden çukurlary häzir garsyp ýatyrdy. Bu çukurlaryny Haýtguly Gellifin gerçeklerine ören oňoýly pozisiýa bolup hyzmat edýärdi. Haýtguly Andrey bilen bir çukura girip ýata gedip edinmäke her ki furgon süýräp gelýän ýabylar deňlerine geldiler. Hut şo wagtdan faşist tanky bir snaryat bilen iki ýabyram tüdürüp goýberdi. Ýaby janawarlar boyunlaryny ýere urup, arda aýaklaryny asmanyna kelemenetdiler de güpürdäp gapdala toğrunlar. Arabanyň nogosam olaň üstüne döndürdi. Haýtguly Andreýiň sumkasyndan ýalňyşly çüýşäni ema bile çykardy. Emma Andrey edil ukudan oýunyny ýarty etkinip komissaryň goşaryny şappa tutdy-da oň gözüne eretdi. Komissaryň gözlerini gadap ody ýalpylaýady. Şoň bilen bir wagtda gözler aýgyt ýalyny taşýady. Andrey düşündi. Bir hereket komandasynyň alamatydy. Andrey komissaryň goşaryny goýberdi. Komissar düşman tankynyň gelýän uğruny tarap, güwürleşip ýatan ýabylara tarap, şolary duglanyp emedeklep başlady. Andrey oň bilen deň emedeklep haýdady. Andrey komissaryň planyny aňdy. Ýöli ýabylara we furgonyň nogosyna bukulup, düşman tanky gelenini, onu ýalňyşly çüýşe bilen urmaly. Komissaryň çüýşeleli bir ýyly da batdy. Seresi ýabylan gany ak garyň üstüne kör bolup, intekildan gitmändir. Tanklaryň götürdüsinden, oklaň şapyr tatar-tatardasyndan ýaňa ýabylan iň soň harlygy gulaga salylýady. Emma şo çala ýylýanem şu dendele ýaman eýmenç ähň berýärdi. Nähiller içki duýgy, pursat bolu diýip komanda berenýärdi. Haýtgulyň tarta gallardy. Gara mehnet zat okty sıradyp, hon-hamyň diýip gelýärdi. Ýöňrek turaýypdyr men pikir. Haýtgulyň kellerini ýyldyrym bolup çakdy. Yetermika? Ol çüýşäni ýöňünden ýyda aýlap bat düle salgyjak bolanan şo dugulyn şat edip çüýşe eline pytyrdy. Hak ok degdi. Haýtguly ýylan çakan ýaly çüýşäni taşlap gapdala togusdy ýere ýadyldy. Andrey bolsa komissaryň ot düşen ýeňini pasardadyp ýabynyň aşagynaky gan köline basdy. Gar tokkolaryny hem okulaşdyryp söndürdi. Ýabynyň üstüne dökülen ýalňyş lowlap, burulap ýanyp başlady. Ýanan etiň ýygy gaplady. Şo tüsde duglanyp komissarly Andrey ýöňki pozisiýalarına çekildiler. Ýabylan furgonyň ýanmagyna komanda bolunýaly. Biziň peterçilenmez hem atyp başlady. Ýeňse tarapdan zaryň aňarsyndan biziň zenit kararamaz hem owadyň öňüne getirip götüňlän faşist tankyny okutdylar. Boyun bolmazok ýarlyňda diýip Andrey ýeňseden atýan zenit kara tarap gözünümledi. Kapitan Voloshin, polisiýasyny siziň aýdyşyňyza ýaly ütgedipdir. Sen oňa seret diýip Haýtguly Andreýiň ünsüni şep tarafa dugdy. Urra diýip Andrey karabinyň tutoýuna kakdy. Artilleristi kowlap barýan nemes tankam zaryň kertinden togulandy. Badym saklap bilmedi. Tomolonny diýip komissar gaýtarady-da, ana büdi, otlanny. Berkella kapitan Voloshin diýip goýberdi. Ýok, Voloshin näl, biziň peterçilenmez ýaly. Voloshin ýöne Voloshin. Ýöne kim ortada fakt geçmesere bolýar. Diýip komissar diýdine galdy. Ýörni peterçilen ýanyna. Segoş dogry uruldy. Indi garan iki tankyňam alajyn etmeli. O piyadalaňam diýip Andrey faşistleň tanklary gabalap gelýän sapynam görkezdi. Segoş kän dowam etmedi. Nemis tanklary piyadalaryny hem üstlerine mindirip ulu tiýirlikde bat bilen böwüp geçmekçi boldular. Ýene bir tankçylaryň içinde eňine uruldy. Onuň zynjyry üzülip parlandy. Soňam salym geçmäke awatlandy. Oň üstündäkileri bolsa biziň plymoçulamy ýeke-ýeke çöplediler. Ýöne iň soňky tank gülün goýa jan howluny guduzlan ýaly çarkandakdan urdurup Haýtguly Gellifin atryýadynyň eline sapdy-da biziň ştabymyň ýerleşýän ilatly punktuna ýeňse ýygyny araşdy. Ine bolsa şo ýanyp duran faşist tankynyň ýanyna ýagul Haýtguly Gellifin gujogyna hamsyp durdy. Haýtguly näçe bilmeýärdi. Öýe gujogyna dolan ýagul itiwayırmagy düzmeýärdi. Ýöne ol öýe dulugyny ýagulun hatda şu dendeleň içinde bir hilim malaýym ayalı ýetini berip duran saçyny aýyrdy. Ýagul goýa çağanky ýaly kiçik barmajyklar bilen Haýtgulyň şineliniň her ýakaryndan bir elden ýapyşdyrdy. Ýüzüni bolsa oň düýeşine berip hor-hor edýärdi. Haýtguly spurdatdy. Ýödüniň komissardygyny. Ummaty kän gözi perer ýerini ýetirmeliligini unutdy.
Oň üçin häzirdiňe ýazyly köçürtmek esasy zat ýaly. Ýazylyň komissary iň ýakyn howslar hökümünde. Asla ýönür howslarym däl. Onuň ileri tutýanlygy ony diňe ýazyl hakyny aradanmagy mejbur edýän ýaly. Asla mejburlugum ýokdy. Ýöne näme üçindir bu ala harmak ýagdaýda birden Haýat Ulyň kellesine bir pikir kursa burdy. Näme üçin men şu wagta çenni ýazyly ýakyn durmandym. Näme üçin men muňa has ileri durmandym. Ýa-da men şundan ileri kimimmi? Haýat Ulyň bir süýji pikirini çerkin testler berdi. Bu kagyryň asmana here samolyot, ýeňe näme tömürip dursaňyz bu kulun. Diňe ýoluň aňry ýüzünde howludy. Aýyrlygyna bomba ýarlyp partlaýyş tolkuny enterekledenden soň Haýat Uly bilen ýazgül tranaşaýa tarap bolgadylar. Haýat Uly ýokaryk teresse faşist samolyoty göýe buluň üstüne gonjak bolýan ýaly. Tigirlerini göýüp berip eýmen şowully bilen eňip gelýärdi. Ýazgül tranaşaýa ýetmän ýykyldy. Haýat Uly ony ýüzüniň guruna gujaklady da tranaşaýa ýataldy. Göwresi bilen ony faşist bombasyndan örtdi. Näme boldy ýazgül? Yaralandyňmy? Yaralandyňmy? Haýat Uly ýüregi ýarlanýar ýazgylyň ennamyny termeledi. Onuň eli ýazgylyň şineliniň içine girip, onuň döşüni ýagaryny typaraşdyrdy. Onuň eli birden ýazgylyň pilçesiniň üstüne bir gazgyn demir degdi. Askolok. Bir badygaçan askolok degipdir. Şineli oňly deşip bilmändir, diýip Haýat Uly ýazgylyň gulagyna gygyrdy. Adatça bomba ýa-da top okýarlaryny oň demir bölekleri şar tarap atylyp gidýär. Şolaň ýokaryk gidenleri badygaçanlaryň aşağı pır-pır gaýdýar. Şolar üstünden düşenne adam ýene bir teňseledi. Ýöne şineli kaskan deşip bilmeýär. Ölüm degen ýerine bir bada bişak agyrdy. Ýazgyly da şeýle askologyň degenini belläden soň Haýat Uly nebsi agyryp, ýazgyly hatam zaýdar bagyryna bassy. Öde diýenne özü de aň bermän, oň saçyny typap başlady. Howa hüjüm bolsa dowam edýärdi. Ýazgyl huşuna geldi. O bolup ýatşyna bir hil utanyp turjak boldy. Emma şu ajal harasadynyň içinde saçynyň mulaýym typlanmasy birden oň çağırlygyny ýadyna sardy. Örnäçe wagt typlanmadyk saçlar Haýat Ulyň gatan aýatynyň sazylýan erkek meherini misli transformator ýumogy ýaly güýçlendirip ýazgylyň beýni ýüdüne goýýardy. Ýazgylyň özü däli. Oň bütün tebigaty şu lezzetden mahrum bolarny edip gozulmakdan gorkýardy. Şu portatda aýbym bolsa, gat haýatsyzlygam bolsa bişak mezhepsizligam bolsa, ýazgylyň tebigaty howa hüjüminiň entek sowulmazlygyny isleýän ýaly. Huç duýgudy. Ýazgyly bir hil teskendirdi. Onuň bütün durku şol duýga inni gahar edip galpylaýardy. Haýat Uly bolsa, onuň galpylasyny köşeşdirjek bolup, ýazgylyň ýylyjak göwresin gujagyna gysdy. Ýazgyl turjak bolup durdy. Haýat Uly goýbermedi. Eşdeňokmy? Bombalaň ýaraşyny, oklaň sygyryşyny. Ýat gymyrlama, näme janyňdan ýerdiňmi? Ýermänem duramy, komissar. Ýazgyl sowap berdi. Ýazgylyň jogabynyň äheňinden Haýat Uly kän many aldy. Göz ýumurtalymda Haýat Ulyň beýnitinde biýaş dynanyň başynyň geçen külpetler aýan boldy. Onuň dynanyk mertebesi goýa oduň alawy ýaly tutuşup gitdi. Ýollaş komissar diýen ses Haýat Ulyny pikir girdabyny çykardy. Bir Andreýeň sesidi. Seni birini çağırýar. Ha ýörüti eskeri beripdir. Ýörem bolsa diýerim bolsa alyp geliň diýipdir. Şu howa hüjüm bolmadyk bolsa, ýöredim barjakdym diýip Haýat Uly pikirini aýtdy. Haýat Uly pikirini aýlady. Eger şu dendeleň içinde esker meni gözläp gelýän bolsa, ol tapşyryk ber kalyndyr. Bir gysga iş bolandyr. Ya batalyonlar polisiýany elden gidereýdirlermi? Olunny bütün öz borjunyň häkimindedi. Ol tranaşaýdan çykyp asmana geretdi. Faşist samolyotlaryň aglabasy uçup gidipdir. Diňe iki sansy ýene-ýene owaň ileri çetinde ýeňip galyp durdular. O ýazgylym elinden çekip çykardy. Starjy harby biraz. Adam bilen diýeňdi. İşini ýola goýun diýip Haýat Uly ýanyna eskerle bolan soň ýazgyly resmi ýaňda görkezme berdi. Hoş ýollaş komissar diýip ýazgylym nägile jogap berdi. Haýat Uly nämeden nägiledigini düşündi. May tapsam dorunup gelerin, kömek ederiz. Ýöne ýagdaý özüň bilýän, hoş. Haýat Uly köçedäki ýanan faşist tankynyň gapdalyň wepat bolup türli ýagdaýlarda ýatan eskerleriň arasy bilen kepe komanda punktyny tarapylgady. Öz grupplaryny garan eskerler alyp gelmek bolsa, Andreýa tapşyrpdy. Ýanan jaýlaryň däriniň köýün adam jedediniň tüssäniň azy ýiti ýyty.
beynin edil elendirip barýardy. Polkun kepedi owaň demir galyky syrgynynady. Haýtguly açyk meýdanyň üstüne gönledi. Ol käýerde ılgap käýerde ýörep barşyna bir art pozisiýanyň üstünden baranyny öýdüm duýmady. Biziň atman atýan 37 mm topamy egrem muram bolup tigir ýokoryk ýatyrdy. Oň üstüne bomba düşen urraşymary. Atylan peşeňler dargaşyp ýatyrdy. Pozisiýa diýerli pozisiýa da ýokdy. Ýeriň ýöne garsyýlypdyr. Raşşy adam duruşyna göpat bolupdyr. Her bir ýerde ýatyr. Heýde beýle pozisiýa tutularmy açyk ýerde diýip Haýtuly ýanyň käýinjek boldy. Emma onuň nazary da, pikiri de lafiýatyň üstünde ýüzün ýatan komandir taklandy. Haýtuly derrew baryp onu agdyrdy. Komandiriň kellesi arkany gaýtdy. Şekketinde askologyň degen ýeri konkorup durdy. Haýtuly onuň kellesini ema bile gallyryp lafiýata söýdi. Birdenim goýa gorkun ýalydy şekilli. Bir Valoşinni. Şunun ölümünü men sebäp bolup durnu. Asla bütün Raşşotyň ölümünüdür. Men oňa bateriýany açyk ýere çykar. Duşman tankyny da atyp bolar ýalyp buýrup beripdim. Valoşinin gözi açykdy. O goýa, komissar. Sen diýeni etmäýinim diýdim, ýöne diýip ýatan ýaly. Sen bagyşla Valoşin. Men sebäp kärten ölümüňe. Ýöne eger sen pozisiýaňy şöýrek geçirmedik bolsaň, bir duşman tanklaryny sensiz ýok edip bilmezdik. Sen meň däl, watanyň buýrugyny ýerine ýetirdiň. Ýöne men duşman aviasiýasyna başyk ýerde sen gösgönen nişana boljagyny bileýin. Asyl beň hemmämizem nişana da. Haýtgulym myrtar boldy. Oň ýüregini itýärdi. Ol garyň içinden Valoşynyň gulakçyny tapyp onu tilkeşdirdi de. Şoň bilen bu ajaýyp alterleri istin ýüzüni ýapdy. Polk komandirini Haýtuly öň aýrylşan ýerinden tapdy. Ýykyk kerpiç çaýyň ýeňte ýünäki ýer kümededi. Ol komissar guzaklady da goýa täden tapan ýaly ýüzüne çiňelip seretdi. Ýene de guzaklady da. İş bitirdiň komissar diýdi. Batalýonlaryň bir ýerde pozisiýalaryny sakladylar diýsek boljak. Ýönitdiken. Barsaň aýdarsyň. Adam az galdy. Ýan kuwa hüjümine de bir de ýaman ziýan etdi. Nire barsam? Kime aýtmaly Haýtuly örgökden geldi. Derrew gelmelidiler. Armiýa ştabyna çagyrýarlar. Näme mesele? Şu pursat polkdan gitmegem hiç bir kada sığmaýa. Ýaňy ýolly gördüm. Polkuň üçinçilik gullukları wesgeýran, transportdan şeýle. Aýdardyň hemmesini. Näme üçin çagyrýanlyklaryny bilemok. Ýöne ýaňy howa hüjümi wagtyna asman etýän bateriýaýa telefon etdim. Näme atmaýasyňyz diýip. O taýdan biri maňa gyýgyrdy. Sizin komissaryňyz biziň pozisiýamyzy ütgetdi diýip. Bir size garaşly däldi. Plan neydi, pısmıgan neydi. Şoň üçin biziň komandirimiz öldü. Raşşotlamazdy udagyn boldy diýdi. Ulu ýykyr getdi. Elbetde men jogabyny berdim. Ýöne oraya komandowanylaryny da şeýle raport berin bolsalar. Olam ýöl geleginde armiýa ştabyna şikaýet eden bolsalar. Mümkin şoň üçin çagyrýan bolmaklarym. Bilmedim de. Ýöne häzir seni iýretmek gerenok. Ras çagyrýarlarmy gitdirro. Hoş çekinme. Ýöň Rus ofisiýerleri guşgudan aňryk iýermediler. Wzwotdan adam bermediler diýekenler. Senem perde boydan aňryk iýermediler. Gelen soňam saňa näme bermeliliginem özümiz bilýäs. Haýtulyň ýüregine birinki gitdi. Sen plan, sen pasmagan diýseler diýer otururlar da. Uruş düdügüni. Birden on kalbyna 37-nji ýylyň wakalary kursa vurdy. Ol bir pikirleri kalbyndan kogdy da ýadygyň helki bolşuny ýene-de bir gelek göýüne getirjek boldy. Emma bir ýagdaýda oň gözüne başga zat görünmedi. Gaýgetmäýin niýsedi. Bir hili ünjü bilen armiýaň ştabyny urdy. 9-njy bab. Pel. Bek Saparowy gospitalyň göni Kryukowa stansiýadan naky Peresilny punkty berdiler. Oň bilen başga da 4 eser gaýdypdy. Ýöne Moskwanyň içinden geçenlerine olaryň ikidiniň komendant ulotadan aldylar. Üstüne bomba düşen jaýyň içindäkiler halat edici topara goşdular. Beýle ikide boldy. Metroda çalçyk düşüp adaşdy. Bekiňem öz okany ýerine giýtisiň jaýyna barasy, oň mehriban otogyryny aýlanasy. Mugallimlarynyň kim bar kim ýok göresi hasy, garawlaýal, maşyda böyle gürleşip gelýärdi. Emma häzirki zywgazygal ýagdaýda ol hiç şerik sogulyp biljek däldi. Watan paýtagy topasyndy.
Ondan gabagdan ölümün öýüne çykany ýary oňa akrujenist diýen ýarlygyň gelmenmegi onu bir näme kemdi diýdi. Ýüreginiň bir ýynsy damaryna aw çalnýan ýaly fazla berýärdi. Gabagdan şeýle halla çykmagyna näme öýüdi günäkärmi? Edem ol uly harby tapşyrygy ýerine getirmedimi näme? Onuň sözüne inanmajak boldular. Asla kän bir diňläýän durmadylar. Ol özüni tapşyrygy ýiberen Goranyş raýonunyň komandirini ine nirden tapsyn. Aýmen öz wujdanym güňünde pek guldum bolýar. Galany hiç diýip Bek Saparow özüne güňünük görýärdi. Şeýle pikirleri başyny aýlap ol Moskwadan nähili çykanyny bilmän galdy. Moskwadan çykan ýerindäki KPP'de kontrol propusк punktuny o bir zada ahmir etdi. Haýyp gitsin ýatakhanadan sowulmandyn. Belki o ýerde atatardan döwletliden anyny bertden hat badyr. Megerem olaň tögüşýän ugur berlidir. Näme diýerim haýyş ederdim. Ýalbarardym şolaň ýanyna iýeriň diýip. Inne geç. KPP'den inni ýygyna goýberjek manlar ýok. KPP'de ony aratna çykşyryň maşynyna mindirip goýberdiler. Ton ýarymlyk ýük maşynynyň içinde 5-6 tany gyýdylan biram goja maýor bardy. Bek kuzowdaky katuşkoraryň lokan radio bloklarynyň derdinden oturup oňly ýer tapmady. Ýilleş diýip maýor ony çagyrdy. Geberik, gyýylaň arasynda oturýar müşärdiň. Nirel bolarsyň? Aşgabatly meýmarly. Bek orta ýyllar üşegen bolýar. Olar ıssa ýurunan sowukdan gorkýarlar diýip gürrüň edilse halamayady. Ol bu maýoram gürrüňi şoňa syrpdyryp başgasy jogap berdi. Ýok, Moskwaly. O, ýilleş. O, buduş. O, dogonsyk diýip gyýylar ulugagyrdy bilen Bekiň elinden çekip ýöz aralyna oturtdylar. Sag bol gardaş, şu purdatda men Moskwalynyňa. Bilen häzir hemmämiz Moskwaly maýor bir hili bolup gepleri. Ýöňiň Moskwaly harap etmän, Moskwany gorap saklap bolmaz. Sag bol gardaş türkmen ýigidi. Men türkmen ýigidiligimi nerden bildiňiz? Ýigit. Men şu wagtdaky Erba 19 radio stansiýasyny guranyň biri. Ýadyňyza düşärmi? Gepler Aşgabat. Erba 19 radio stansiýasy öz işine başlaýar. Men Aşgabatda kän ýaşadym. Hemmem diýilecek genek diýip gyýylar ýaş leýtenanta bilgeçden gysmylyjylar. Bek Saparow bu gyýylara birin teredip we rus halky gaty täsir galyk. Bulan hiç çizim tarlanyny görjek manyň ýok. Görşüp pursatdy. Urukdan düşmeýärler diýip pikir etdi. Näme beýleşiňe tere diýýäň leýtenant diýip tegerek güldüji. Ak posolojuk gyýlmaw gözagany güldürip gyýgyrdy. Onuň näjekdi maşynyň gürülüsi bilen goýa gatışmak islemeýän ýaly. Bekiň göwünde bolmasy ýok orda ýaňlyny. Näme? Tanajak bolýarmyň? Hawa tanajak bolýan diýip Bek jogap berdi. Gitiste Hakan nerden? Teatral institutda. Tere artist ekeni. Artistka diýip beýlek gyýdylar. Posolojuk güldä, ýel çarpyşyp gülüşdiler. Artistka bolly. Bizden kimdigini gilýän eken. Artist eken. Artist ekeni be. Näme artist bolmak aýypmy diýip Bek posolojuk gyýdyň tarapyny tutdy. Anga men artist, näme kemmamyş? Bu artist diýip gyýdylar ýel çarpyşyp aýaklaryny tapyrdatdylar. Haýdy teatryň artisti. Ýanan teatryň diýip Bek ederek gyýdyň başga bir jogap berdi. Moň gyýdylar gyzyl gyranyň güldüler. Näme gülüşýäňiz? Dogrudan men Moskwanyň teatral institutyna oturdum. Moskwalylaryň diýmegim sebäbi şo ýollaşmaýar. 5 ýyl Moskwada okudum. Emma teatrda oynamak mesel etmedi. Utoran ölümün ertesi uruş başlandy. Ýöne uruş teatrynda bolun mazalja oynamaly boldum. Bolosy uruş şu aksiýensiz gepleýärsiňiz diýdim diýip maýorym tede goşuldy. Nirde goşdyňyz? Volga derýasynyň göz başynda. Duşmanyň tal kolonnasyny owatlap sakladyk. Ýöne özümizden paýhyn bolduk. Gyýylan gülküsini şobady. Suw hepilini ýaly boldy. Gyýylar Bekiň daşyna geçip oňa söwgeşe gatnaşyny, Çawdarow hakyna, Natasha hakyna üldüm saplam gürrüň bererdiler. Kryukowa stansiýasyna ýetmäkäri maşyny patruldaklady. Ýöňde ýol bombalanypdyr. Hemme maşynadan böküşip düşdiler. Inne aratna çykşyryň barjak ýerlerim şu taýrada bolmaly. Ýöňde gaýda-gaýmaraşyk bolsa-da näme bolýan taýgary ýerlerdi. Ýöne Kryukowanyň üstünden eýem oatly oklar hatar düdüm kestirim geçýärdiler. Birden Bekiň goltugyna muraýymja bir göwrek ısyryldy. Teretsene, oňa ilki lagatyny posolojuk gyýdy. Men adamym Natasha.
Goýşyýdyk meniň ýadygar bolsun. Ähli Nataşalardan, Nataşany ölümden alyp çykanyň üçin, ähli gahramanslygyň üçin goýşyýdyk seni ölümden sakladyn. Bek oňa jogap bermäge ýetişmekdi. Posolojuk gyz Bekiň külbekkezine sowujak alümin halkazygyny giydirdi-de, gyzyň arasyna gaçyp gitdi. Bekiň külbekkezindäki ýüzügiň sowujak halkady basym gyzgyn halka ýugurylyp, aýyl-saýyl terzille urdy. Hatta iki ýany güňläp geçýän agyr harby maşinalaryň da, asmana atýan toplaryň da güýgüllüsi şo nädijek terzilliğiniň ýaňyny basyp bilmeýärdi. Garankyda gürüm-jürüm bolan goja mayor bir tanyn durup geldi. Ýoldaş leytenant diýip Beke öýlendi. Men ýaňy armiýanyň aragatnaşyk upralniýetyniň komandirle görleşdim. Bir de siz ýaly ýokary bilimli Segoşda taplaryny komandir gerek eken. Operasiw aragatnaşyk üçin. Öräni ot görýip, ýöne hatarly. Diviziýalary bölümlere gitmeli bolarsyň. Tabşyrygy ýerine ýetirip ýene-de gaýdyp gelersiň. Diviziýalar bilen telefon, radio aragatnaşyk getiren wagtynda ýörüýt aragatnaşyk komandiri berýär. Sen şo edip hut gelişip dursun. Buyrukları danışanlar ýatdan aýtmagy, ýagdaý synlap dogry netije çykarmagy hut sen ýal dörejlik frontunyň işgärligi gerek. Ýa tutmaga türgünleşen kelleli adam gerek. Artistler ýa tutmaga türgün bolýar diýerler. Bek bir hellem oýlanyp moralyçylyk berdi. Çünki maýoryň aýtmagyna görä, bir iş gyzyklydy, howpludy. Hem de ol kän bölümlerde bolup, kän adam görüp biljekdi. Şo bölümlerde onuň öz ýerleşleri bile okan oglanlaryna da duşmagy mümkin. Mayor aragatnaşyk upralniýetyniň ýerleşýän jaýyny Bek Saparow anket doldurdy. Ýöňe bir kerpis jaý, haýsam burada bir huzurluk guramasynyň jaýy bolýar. Mayoryň Bek alyp giren otogynyň diwarlarynyň ýüzünde, onuň öň huzurynyň gelmän grafikleri, diagrammalar sallym sajak boluşyp durdy. Çünki tekstoryň üstünde ýanyp duran panel şyranyň başynda Ömer oğlu oturan eskerlerin arasından eylek iteleştirip mayor ornalladı. Şo yere Bek oturttu. Şökön diýe yer alar diýen nakylyňyzdan bolmaly. Ornaşda anket dolurun ha, men gelýän gyýlar ýerleşdirin. Goňşy jaýlardan morzanyň tykardylary. Boda maşininiň ýerginde şark şurky, ýene-de bir hili tarada kolýanyal tirtileşdirilýärdi. Basym mayor gelip Bekiň anketini we gospitalen berilen predpisaniýany kadrly bölümine ekidip geldi. Akşam mayor bilen Bek ikili aragatnaşyklardan armiýanyň söwüşýän bölümleriniň ýagdaýyny bilmek istediler. Emma aragatnaşyklardan oňly zat eşitip bilmediler. Harby tyrsaklamak baradaky buyruk aragatnaşykçylar üçin mukaddesdi. Onda da düşmanyň Kryukowa stansiýasyna golylap gelýändigini, aragatnaşyk uzel üçin ýerden bir ýerden göçmäge orun gödünýändigini garar aňdylar. Ertesi emele gelen ýagdaý hem beginerlik bolmady. Söwüşüň Kanadasynyň has goloýlany inni köre de kere de aýdyndy. Bek Saparow şüne bir ýagdaý ikisi hasratly boldy. Ýer bilen kadrlar upralniýetyne giden mayor bir hili gamgyn halda gaýdyp geldi. Ey gardaş oğlu, bizim üstlegimize bolmady diýip mayor sakanaklap kepledi. Birinizde ne? Sen anketaň görüp aragatnaşykçy däl eken ediler. Ýöne olam ilhal görün. İkinizde ne? Senin artistin eýýäm gabawda bolan eken ediler. Wah, anketde görkezäýipsiňdi. Anketa men şonu buýsan şöyle ýazaryn diýip Bek gabakman gözlerini ýalratdy. Oň ýokarky doýdy adam şommolly. Şüreňe sanrady. O men söwüş biografiýamyň tragiky başy. O birden aglyny ýumdy. Bu görgülämen awym türkmäýin. Bu maňa ýagşylyk etjek bolla ahyryn diýip içini gepletdi de. Anketini we predpisaniýasyny ýerden alyp mayorla goşlaşdy. Mayor bilen elleşip goşlaşanyna birden onuň külbekkezindäki ýüzük gyzyp giden ýaly boldy. Bek ýüzüge teretdi de ýylgyrdy. Soň agyr gabawyny göterip maýora düşündirdi. Gabawty bitiren işimiz üçin ha syýlaga mallym. Ähli Nataşalardan. Bu syýlagyň ady ölümden halat edici. Soň Bek ýadygynyň burnu bilen gar dörjeledi de ölümden halat edici diýen medal çykarylsa, ne hili gowy bolardy diýdi. Front liniýasynyň gümmürdesine tarap ýadymlady. Düşman idil alkymyna bolsa da Kryukowada hiç aljaranlyk ýokdy. Asla stansiýanyň ödündäki bombalanan çelekler, ýanan wagonlar bolaýmasa,
zahirden bütün görünýärdi. Ýabylar burunlaryny parladyp, bu baryny göýberip, niradyr bir ýere ullokan, gaw bitsan çekip barýardylar. Onuň gapdandan yoğun bağlarını tutup baryan güppül eskerler öz küýlerle gümradylar. Üstü prezidentli zis beýaşlar näme şeýle gatar boluşup ýyda barýardylar. Enneki KPP'de Leytenant Saparowy Goloýdaky kerpiç tawadyny ýerdiler. O ýerde armiýanyň ýygnanyşyk punkty ýerleşýärdi. Ýaňy ýakynlarym kerpiç pişirilýän uly küräň içinde zaýdar ýerleşen bir şparly intendant Yüzrepide ýaly gadak kapitan kagazlara, spideklara bulaşıp müýnti işläp otyrdy. O Leytenant Saparowyň predpisan ýazyndan adyny okap, soň ony başdan aýak syýndyrdy. Leytenant, haýty jerden bolasan diýip gadakçylaň türkmeni düşünür ýaly diline gepledi. Moskwaly diýip bekem şol ýöňkäňe jogap berdi. Moskwaly däl ekeniňizi bilemen. Hop, bolady. Beýle bolsa ket Moskwalyň arasyna diýip ol predpisan ýanyň güýüne bir zatlar ýazyşdyrdy da şonuň jurnalyna göçürdi. Eger türkmen tegen aýtgan bolsaň, Kuliýevdiň kavaleriýasyna jiberip goý bererdim. Ol Türkmenistandan keldi. Kavaleriýa öz awul taşlaryň arasyna. Men türkmen. Ýöne dogrudan men goşuna Moskwadan, Moskwa Harry komissariýatyna gitdim. Meýletin Moskwada 5 ýyl okudum. Düşünýäňizmi kapitan diýip bekaýş etdi. Gadak kapitan ýöňünde durun, syýrdym türkmen ýigidini ýene bir gep syýnady da, razy hem boljak boldy, emma goýa bir zat ýadyna düşünýär gowsundy da. Barket, Moskwalyň arasyna diýip, Saparowyň predpisan ýazyny eline goşurdy. Bu bir radioňdan gelýän gümmürde diňşirgenni. Ýa-da Moskwalyň ýagdaýy kyn, kes şolaň arasyna, olara kömek gerek. Bek Saparowy diýer zat galmady. Eger kömek menen bitýän bolsa baş üstüne, Moskwalyň arasyna höwes bile giderdi. Barhudarowyň hojalygy diýen Strelkan uwrule gidiberdi. Esasan Moskwalardan, gospitaldan gelenlerden we gabudan çykanlardan düdüren polkun komandiriniň tyýly bardak ornmasaryň familiýasy Barhudarowdy. Polkun hakyky komandiriniň familiýasy harby taraplanýan bolansoň, onuň adyny duşmana bildirmeli üçin Strelkanyň ýüzüne onuň tyýly bardak ornmasarynyň ady ýazylýardy. Barhudarowyň hojalygyna bekin eline ýerde ýatan bir telefon syýmyny tutturdylardy. Şunu tapdyrmada gidiber. Telefon syýmynyň baryn ýerine 4-nji batereýa badyr. Size şoň komandiriniň ýetýärini berýärdiler. Men artillerist ýa ahyrin. Bek bir hili şörlü. Öň artilleriýa piýada oşun bölümlerine taýin edilýän bolsa, inni Rakasowskiň buýrugy häzir gorunuşda piýada podrazdeleniýeler artilleriýanyň taýynyny berilýär diýip sakkaly murty ýöten äýnekli komandir ýüzüni garanka ýurup gepledi. Düşünüklümi? Eger düşünükli bolsa da ýagdaý şeýle. Ura, barsaň düşünerdiň. Beke ura vermekden başga laç galmady. Batereýa komandiri mor murtly, sar ýagy, gyýa deşilen hanasyna goýun gözlerli girdip durun pesdezi koradym. Täze leytenanta bilindaja giýrenden şingerli feretdi. Nerelisin diýdi. Bek ýene de şo ýöňkäňe Moskwa diýip jogap berdi. Dogry diýýärsiň leytenant. Adamyň nerelligi onuň dogulun ýeri boýunça keýfetlenmeli. Eýsem gary ýere hemişelik garylmaly ýeri boýunça keýfetlenmeli. Anha menem Kryukow boly. Şu ýerde ölmeli bolun, ýa-da çekilmeliler. Görýän göresen gödipaň otuşunypsyň. Bek bu tapar men Moskwada okudum. Ýaşadym diýip düşündirip oturjagym bolmady. Mene beýle manida hemişelik Kryukow bolmakçy däl, gambat diýip bek sürüji eňegini külbükke süren gaşan bolup ýüňi urkady. Men zadyly halat edici ýüdüm bar. Bek kim aýdyn zadylyan? O harby sır diýip bek oýunly galdy. Batereýa komandirim onuň terjime halyny jikmejik diňläp oturmady. Ol bilindajda kitijik soýun pezi odun atdy da oň üstüne lagardap turun kitirden bir kuruşga çaý goýup leytenant tutdy. Me içýeleňiň. Bize Kryukow türkmenlerde bir gurrun bar. Üşeteň çaý iç ýylydyr, gazsaň çaý iç soňudyr, torgunsaň çaý iç köşedir, ýorulsaň çaý iç meteder, güýç berer. Bizim Moskwa türkmenlerimizde de bir gep bar çaýakdy. Çaýyň we dostlugyň häsiýeti deň bolmuş. Dostlugum, çaýym gyzgyn bolmaly. Dostlugum, çaýym ýuwun bolmaly. Dostlugum, çaýym çenden aşağı tüýji bolmaly. Nähili bolsaň, ýuwunmy tüýjimi? Batereýa komandir leytenantdan sorady. Bek ýerli ýerine çaý urtlady da, ýöne gyzgyn.
Veremedil ağı yağlıydı. Yağdayımız şeyle kızgın. Yakıp koğurup bar ya. Düşün leytenantsan, yağdayımız ağıyın sapıyalı. Häzir şeyle dedi de kambat elini tutup, bekin elini kısığı öz adına aytdy. Ata Nowruzov. Ata Topçu diýen lakamam bar. Bekem öz adına aytdy. Gabagy nerede düşdüň dip, ata peşten bir uwatly şeýip galyp magor kozuna otlady. Gabagy düşen nerden bilýärsiňiz? Pähäy. Yigit sade gerek Türkany ýagyş diýenleri. Sade bolýaňyz. Bizim polkumyza iýerleýänden aglabasy gabagydan çykanlar. Söwüş gadanyna gaýnap taplan adamlar diýdi. Ata Nowruzov planşet gatnaşdy. Planşet gatnaşyny şu ýörüň tipografik kartasyny çykardy da, onuň ýüzüne gyzyl we gök galamlarla şekillen skemany gürkezdi. O kartaň ýüzüne bir şep saga dürtdi de, şonu oýnadyp gürrüň dowam etdi. Aha, men mülküm. Ýöňdäk tokoýda düşman. Tokoýuň bäherdi hem gar batan açyklyk. Ýylatly punktyň gün matar çetinde de, aha, biziň gorunuşymyz. Şep flangym şu daşany öz içine alýar. Sag flangym. Bä, daşaňyz daňydan bar. Hago ýöne istesen sana beren şu daşany. Hiç şeýle spravka dokumentim talap etmeýän. Şu kartaň ýüzünde leytenant Saparowyň polisiýa diýip ýazsam, şol ömürlük mülk hökümine teň ygtyýaryň geçişi. Ana şularym, o da şunu tegelik şekillen garynja ýaly 3 tane belli görkezdi. Men baýlygym 3 tane 120 mm top. Raşotlarym dogry diýsem boljak. Her türlü teke adam, elbetde. Sen gürenem 2 tane piyada goşun leytenantam bar. Biri piyada goşun leytenantlary artilleriýada näme işlemeli? Okdamaşamalymy? Size de iş tapılar. Görýämiň, men 3 topmam gurulgy. Görýämiň, tegasym, traktorym ýok. Topu ýürap ýa-da çekiljek gumanyň ýok. Diňe bir geripe bar. Düşmany şu ýerden bir adym ýa-da goýarmalylar. Butna bolam däl. Mortak kalkambat şilemini bir sapar sordy. Şart üstäni zowladyp goýberdi. Bir kedegem tüýdüğünü ýygyrdyp üskürdi. Bagyşdy leytenant, piyada goşunyň ýaragy ýeňil. Gabagy düşer, hop abansa ýa-da kyn ýagada düşdi. Tüpeňini omzyna atyp, ýeriň pesüyle gaç berýänem tapylýar. Bir ýeri gaçda dogul turýar. Emma artilleristin köýlüni kyn. Topuňy omzyna atşok manyň ýok, şoň üçin ýadyr gorunuşda piyada ýetgerler bilen artilleriýadan garşyk atryatlar düzülýär. Atryatlaryň komandirligine de art komandirler bellenili. Art komandiriň topunu taşlap ýa-da gaçyk gumany ýok. Şutaýyga gaçyp gelipsiňiz. Bek kina ýar gepledi. Leytenant, köp bilmiş bolmadylar. Ata Nowruzowyň mawy gözleri gaharly ýypyldy. Bir ay mundan Moskwadaky Türkmen pasprestwanyň jaýyna da bir näkes maňa şey diýipdi. Men onu atypdym. Şutaýy gaçyp gelmegimiz biziň tragediýamyz. Biziň ýaramyz, biziň wawamyz. Wawama duzbasmy leytenant. Köp bilmek elbet zat däl. Leytenantam ýeterli. Biler bolsaňyz, şo diýäriňiz meňem wawam. Ýöne institutda kanymyzda professorlarymyzda, Galibert Stalin teatrına halipalarymyzda köp biljek boluň diýip pent berýärdi. Biziňem şo hemme zadyň äňine şäňine ýetişik bolup ýürüşmi? Köp bilmek bir zatdyr leytenant. Köp bilmeşlik başga zat. Şonu berk berlegin. Onu men şu taýda näme işlemeligimi sorasam, köp bilmeşlik bolýarmy, köp bilmeklik. Olan ikiden bolanok. O soraw sen sabırsyzlygyňdan ýetişikýär. Sabırly ol muradyny ýeter diýipdir. Kryukowal türkmenleriň öňünde beri. Sabır takat gadan näler kambat, düşman Moskwa etdi. Beýle howlugyan bolsaň, şep gapdallaky daşanyň bütün territoriýasyny sana berýän diýip Ata Nowruzov gowsundy. Sen şunu şo daşa, şu pordatdan beýle Sowet Sosialistik Respublikalar Soýuzy, SSSR düşdüňmi? Şonu saklasaň, SSSR sakladyň. Şonu ýitirseň, SSSR ýitirdiň. Düşündiňmi? Düşünmeseň, ha türküläýin. Kelläňi ýitirdiň. Ygtyýaryny fekir etger. Bira dilenýär. Indiki geljek goşmaça güýjem senki. Wyzwolam bolsa urata da bolsa. Biz şu jele gaýdy ýem bir ay berse goşup, ahyry sırtymyz diýilänimiz şu. Bek bilen Ata Topçu ýesli gürrüne ýetişip oturdular. Ata Topçu Babakanowyň diwiziýasyny uruşyň ilki başyna söwüş hakyna. Serhediň aňry ýüzüne soluşlary hakyna. Soň nemislerin eline düşmän sapap, yaraly halyna gabagydan çykyş hakyna gürrüň berdi.
Bekem öz başyna geçirenlerini görüň berdi. Ulan gurrunun arasyny küme kursa urun aratmasy ketdi. Yollaş leytenant, daşa bile telefon aratmasy ödüldü. Tim 3 ýerden üren ekeni. Ören ot berekella, diýdi de atan oglu fiyerinden turdy. Trubkany götürüp daşa bile gepleşdi. Ýagdaý sorady. Ol trubkany dinledi de anha barýas diýip gurrun jemledi. Bekin ýyljak ýer kümede agralyşyp barýan bedeni daşaryň aýagyna sergin jümsülledi, soslandy. Gözi garanka ýuguranyşyp barýaka, düşman tarapyndan asma raket atyldy. Bir raketanyň ýagdysy bulary gymyrlyman ýapyrlyp oturmaga mejbur etdi. Raketa öçen soň daş döwrek hatam garanka boldy. Hay haramzadalar, diýip kapitan hüňürdedi de telefon timini ýydarlady da garanka tarap gidiberdi. Kän ýüremeli bolmadylar. Gopar kerpiçlere büdüreşip bir-birine tutoklaşıp bir çukur eňdiler. "Dor, kim gelýär?" diýip Çisevoýyň tezi ýaňlandy. Çisevoy öz komandirin tezinden tanady da olar daşaň padwalyna alyp gitdi. Padwal 2 tane eskere ýatyrdy. Birem direktoriýo flemiotuny ýokup oturdy. Aňyr çüňkde de paty-puty garalyp görnýärdi. El plemiodun ýokup oturan serjant tokguja urusygdy, tarta turdy da ýagdaýy daklap etdi. Onun daklarından nemislerin tokoydu hareket edýänlikleri saketde boljakdy. Çünki aýazly gije nemislerin bolýan tokoylaryny agaç şatırdasynyň sesi mesem elmeşdileýämiş. Hatda biziň eskerlerimiz dodok garmonyň sesini eşitip durup durlar. Maşin motorlarynyň sesleri hemişe eşidilýär. Ondan daşanyň eýesi tapyldy diýip serjant garanky duly etdi. Arryk adam professordyr niýe? Daşan gaýrak şunkünni başga da bir kişenrek padwal bar eken. Şonu kitaplaryň arasyna diýişlerini saňyldy oturun eken. Çağırında şu wagtyň özünde tyýly beriň. Asla biz ölümüz alyp gidersip, nowruz fikir diýipdi. Bu daşan häzir bizden başga hojaýyny bolmaz. Anha enne daşan hojaýyny leytenant Saparov. "Hey professor, bärik gel," diýip serjant garanka ýyrdy. Garankydan uzun, hor, burnu bir ýaly, gözleri ýyllyrap duran bir adam peýda boldy. "Kim sen?" diýip kombat näçançdan sorady. "Men şu daşaň eýesi professor Evaldovich Gak." O jüzünden bir entek dokument çykaryp, ýerliýine kapitanyň eline tutturuldy. Evaldovich diýilenden bek bir hil boldy. Ol ýakynrak bardy. Näçanç tyýynla boldy. "Be, edilýärdi. Biziň Sungut teoriýasyny okudan professormyz. O meni tanamaly. Oňa tanamaly. Gaty ýetýärdir. Ýetýärdi de şo bolşy. Bek içinden aýlan pikirini daşyna çykardy. Evaldovich. Sizmi? Gitsten, diýip bek onuň alkyna dykyldy. "Ýollaş kapitan, bagyşlaň. Men mugullumam. Men munyň eline 4 ýyl okudum." "Beýle bolsa bolýar," diýip kapitan Evaldoviçiň dokumentlerini ýygyna gaýtardy. Evaldoviçem bek Saparowyň eseretdi. "General bek" diýip gaýyrdy. "Dogry gerek. Men bir ýoly 1940-njy ýylda bolsa gerek. Muny general bek diýip atlandyrdym göre studentler alyp götüräýdiler." O kapitany tarap egilip ýuwaşa dowam etdi. "Şeýle atly nemis generaly bar. Häzir ol Russiýa garşy uruşýar. Indi muňa general bek diýmek bolmaz." "O wagt 1940-njy ýylda düşünýärsiňiz?" "Äý, biz muňa leytenant bek diýýäris" diýip kapitanam bir näme köşüşdi. "Anha enne şu purdotdan başlap daşanyň eýesi leytenant bek bolmaly. Buyruk şeýle." Kombat serjanta ýüzüne gurdy. "Ana serjant, şu leytenant siziň komandiriňiz. Galandan özüňiz gurlaşyň." Kapitan soň ot açyş polisiýasyny barlady. Ok granat papatlaryny gözden geçirdi. Pulemyotlaryň zatworlaryny işledip gördü. Agnemyotlaryny elleşdirdi. Hamala diýersiň elleşdirem bilen oňat işlejek ýaly. Kapitan ýöne bir dadan kemterdigini bilýärdi. Bilse de bularyň 8 adam bilen ol işe ötdi gelip bilmejekdiklerini maňýardy. Şeýle bolsa leytenant ýüzlenip, "Goranyşda biçak zerur bolan buyruk berdi. Professoryňam alyp galla işlet. Toplary seni tutuşduran şeýe galmaly. Siz bärdin, bir o tarapdan." Serenzan bilen soň bazym kapitan Nowruz öz NPS-ne gödökçilik punktyna gitdi. Kapitanydan soň Evaldovich leytenant bekden sorady. "Siz kapitan bilen haýsy dilde gepleşdiňiz?" "Türkmen dilinde." "Öz dilinden başga ýene bir dil bilýän adam ruhtaýdan has baý bolýar" diýip, "Men siz okudumda diýdim, ýadyňdamy? 2 dili bilýän adam göli bagytly.
döredijilik taýdanlyp, Ewald barmagyny çomultdy. Ol öz ýene dilinde gepleýär diýip leytenant düşünürdi. O türkmene. Beýle mor türkmenim bolýar eken. Professor geňarly. Halklar asyrlar boyu gatyşyp garşyp gelýärlerdi. Leytenant bir wagt okan pikirini inni öz professoruna aýtmagy milt edenini özüm duýman galdy. Gan tarapdan, jins tarapdan arasda millet ýok. Ynha ruslar alyp görelýär. Ruslar başga asap diýip professor bekin göwnüne bolmasa gurrun başga ýaňa sowjak bolýan ýaly. We onuň hut ruslar başga asap diýmesi bekin ýadyna Ewald üçin 3-nji kursda kalar geçiren seminar düşdi. Şo wagtlar Germaniýa bilen birek şolmalyk hakyna şertnama baglaşypdy. Şol şertnama gazetlerde belli bir derejede propaganda edilýärdi. Sovet German paraçylyk gatnaşyklarynyň berjek peýdasyny ýaly. Medeni gatnaşyklaryň tarihde garaz bir sara ýygarlaryň mysallary ýöne sürilýärdi. Şo wagtlar sunugat ýögreniş bilimine garşy diýen dersten sapak görýän professor Ewald Kak, nemis filosofi Nietzsche sunugat hakyna diýen temadan seminar geçirdi. Seminaryň akymy temaň şäherinden çykdy. Ewald nemis kompozitorlary Bachy, Brahmsy, şairler Goethe'ni şiirleri, nemis rasionalizmni, nemis tehnologiýasyny, nemis hasapkeşligini şeýle urýugdy. O Russiýada hakyky progresdiňe nemisler ýaly, ýoňda barjy halk bilen hyzmatly şeýsatyna gelip biler diýen netije çykartdy. We ahyryna özüniň belli derejede nemis medeniýetine degişliligine gonyanyny aýdypdy. Häzir barryk uzun adam ýurdumyzda ot gorsap giren köp milyonly nemis ordusy bary ýok 300 metrlikde durka ýüregi bilen haýy tarapdaka. Berik nemis medeniýetine degişliligine gonyp geldimika. Hawa leytenant Beck. Ýanky gurrumyzyň dowamy Unisfer. Ähli beýik adamlar bilingvistdir ýa-da polilingvistdir. Alaly Karl Marxy, alaly Lenini, alaly Tolstoy, Ferdowsyny, Magtumulyny. Beýle adamlaryň haýsyny alsaň alaýyň. Hemmesi köp dil bilýän adamlardyr. Köp milletiň toplan tejribesini hut öz dilini okuman, hut öz dilini tebiği şerebeti bilen özüne siňdirmän, beýik eser döretmek, beýik açyş etmek mümkünler. Köp dil bilmeklik adamyň beýnisiniň türgünini artdyrýar. Köp mümkinçiliklerden iň gowsyn saýlap almak ukyp döredýär. Ewald öz logikasyna öýde gyzyp guturur ýerde guturmady. Bekin içi bızıklaýady, o ahyryny oň sözüni kesdi. Ewald, siz bir ýere näme düşdüňiz, näme maksat bilen düşdüňiz? Näme düşdüm? Näme maksat bilen? Men öz daşama. On ýetgüler ýönküden ümitleşdi. Meňe bar baýlygym şu ýerde düşünýärmiň, bar gymmatlyklym şu ýerde. Men olar taşlap nirä gideň? Gol ýazmalym, kitaplym, kolleksiýalym. Siz näme düşdüňiz bir ýere? Menmi? Meňem ähli baýlygym häzir şu ýerde. Bek professoryň aljaryň gözlerini seretdi. Hawa siziň daşaňyz. Meň iň gymmatly baýlygym. Siziň daşaňyz meň üçin Sovet Sosialistik Respublikary haýgydyryň jemlerini ýeri. Şu daşany faşistlere gidersem, men iň geri zadymy, janymy, kellemi giderdim. Ähli arany bilimimem, ruhumam, wujdanymam, owamam, ilimem, doň garnaşlarymam, dost ýarlarymam giderdim. Eger saklasam, bütün SSR'i orap sakladym. Ýoldaş professor, ýa-da başga filosofiýada ýok, başga sunugatam ýok, başga etikada ýok, başga estetikada ýok. Bek töweregini seretdi. Çünki durun sapýor pirlerine, lomlara göz düşüp, öýdi bir ýerine aldy, professor da bir ýerine tutdy. Şunu alyň, häzir tranşeýa gazmaly. Serjant, professora görke gazmaly şu hastagyny. Biz bolsa ara gatnaşykçy bilen 4 pulemyodyň arasyny tranşeýa ile birikdirmeli. Manewr edip bolar ýaly. Daşany goraýanlaryň Bek bile professora gatap etseň, onusum uzun gece gedekleşip 10 ýerden tranşeýa gazdylar. Yer doňdy. Götürdi uzakdan eşdilýärdi. Lomyň gütgütü, peýleň tark-tarky nemislerde hem eşdilýän bolsa gerek. Olar bir tarap watal tatyrda da pulemyot atýardylar. Birden Bekin kellesine bir pikir geldi. 4 pulemyotyň 4-sinem hakyky we zapas pozisiýalardan çeträkde dikip, nemis pulemyotlaryna jogap bermeli. Oýlan gödäwçiligi öz skemaryna pulemyot nokotlaryny şo taýyk çekdiler. Nemisler halapsyz bolýanlar.
Qadardan profesor. Olar gorizontalyň haýsy gradusuny, giňişligiň haýsy gradusuny, haýsy kvadratyň haýsy nokotlardygyny dürs ölçäp goý, soň şu ýerini nişana alsynlar. Nemisler dürsdür, gadarly Ewald şoldy. Bu wagt nemis taýykligi bilen, nemis tertipligi bilen tranşeýa gadýady. Ýöne biziň pulemyotlarymyzyň sag tarapdan, tranşeýa ýerden garankyn ýagtyldyp faşistlere tarap ok atyşyny bilen Ewald bir sarpaly gazap etdi. Daň saz berdi. Pulemyotlar öz pozisiýalarına gaýdyp geldi. Ýalançy ýagtyly urady. Bek piýilini daýanyp tranşeýadan brusberi oklaryny gumy ak gara maskrok etmeň alazyny gözläp, duşmanyň aralyk meýdany seretdi. Seredip geldi. Ol aralyk gardan ýaňa appak durýdy. Emma aralykda gar eken. Topoklarynyň, agnemyotlaryň, tüsse şaşkalarynyň gurumundan ýaňa aralyk gapgar bolup ýatyrdy. Şol elken gara meýdanyna siňe seretseň ak tümükler taýgarmak bolýady. Olar nämeke? 1, 2, 3, 10, 15, 20. Bek sanap aňardan çykyp bilmedi. Ol pulemyotun gapdalyna tranşeýa ýaplanıp duran serjantdan dürüp alyp seretdi. Dürübüde şu ak tümükleriň ak mas haltaly faşistlerdi asaçan görünýärdi. Olaň hemmesi ýaly gymyldaýardylar. Faşistler ataka liniýasyna gelen vurur semeri. Leytenant komandy berdi. Söwüşe taýyn bol. Şeýle de ol telefon bilen batereýa komandirine ýagdaýy habar bermegi serjant tapşyrdy. Her minut fagady görüldi. Daňdanyň ümüş tamşynyna güýç görýän göreşler ümedleýärdi. Garşy tüpürmeli bolýardy. Birden zahyn ýagtylmagynyň deregine gaýtam gararan ýaly bolýardy. Bek ýediniz duýgusy bilen duýdy. Premiýotçular ýerli. Ol ýöňünden taýýarlanyşy ýaly, agnemyotlaryň tranşeýa getirilýändigini görüp ýetgerlerden razy boldy. Beýrut ýigitleri edil Çawdarow ýaly batyr bolmaly. Ýadir bekin kellesinde ýüzlerçe epizod bir-birini çalyşýardy. Hut şu wagt onuň öýlerine hat ýazmanlygy ýadyna düşdi. Sülgün meni gözleýändir. Gospitaldan ýene de toýa uğraýanlygymy ýazdym. Ýöne men şu bölümiň meýdan poçtasynyň nomerini sormandym. Ikagy ýazyp ibermeli kenimde. Kapitan näme diýdi? Öýde daklad etmän serjant iýeripdir diýer. Professor näme tapşyrdykka? Goýul tranşeýa gady bersin. Ol birden kulýükkezindäki ýüzüjegini ýatlady. Kulýükkezini galdyryp oňa seretdi. Aksyryp görünýän zoluk tegelenip onuň patolojik Nataşaň suraty göründi. O surat ýaraly Nataşanyň gözlerine görüldi. Hatda hislerim eşdiren ýaly boldy. Inni kim maňa öýlenir? Şüýdük ähli Nataşanyň adyndan seni ölümden halat eder. Ol hatda birden öz sesini eşitdi. Men iň uly baýlygym halat edijim. O tiskinni. Iň uly baýlygym daşa diýipdim. Innem iň uly baýlygym halat edijýük diýen. Buron haýsy iň uly baýlyk? Janymmy, abraýymmy, watanyň namymy? O şu wagtam onuň gözüne bir urun ýaly boldy. Soňaklap gitdi. Ähli şunlar duşman tokoýunyň içinden tüýünüp dilkaw ýalyny görüldi. Müňlerçe iňiller asmany ýaryp, zarňyllar doň ýerde pytraýady, tutuş bir gümmürde görülýärdi. Bek tranşeýaň düýbüne ýazyldy. Onuň üstüne kedek patırdap gaçdy. Nemislerin artilleriýa hüjüm başlandy. 3-4 minut geçmänke snaryatlar bilen ýylmazdan üst aşyr duşmanyň üstüne şowla urdy. Artilleriýa duýeli 20 minut şeýle dowam etdi. Bu boldy. Garawadyr. Gaýtawul bar. Ýylmazda güýç şuwa, bir ýekedäl. Bek tranşeýadan boýnuny tutdy. Ak, mak saltaly duşman sallatlary turup öňülgeýadylar. Ýöne olaryň öňünden kiçik tanky meňdeş gara zatlar tigilenip gelýärdiler. Ölüm 4-5 tag bar. Olar nämeke? Bek näme etmeli barada bir netije gelmäke, serjant aragatna çykyş etger bilen telefon katuşkadan tüýräp geldi. Olar derew telefon gurup trubkany leytenanta berdiler. Leytenant batereýa komandirine ýagdaýy şo wagda gyýtysy daklad etdi. Kapitan urdu. Şo tigilenip gelýän zatlaryň torpedodygyny aýdyp, şolaň barýan uğruny näme bardygyny sorady. Hiç tat ýok diýip leytenant ters jogap berdi de, şol torpedolaryň barýan uğrunyň giýjeki pulemyot atan ýerlerdigini aýdyp oturmady. Leytenant ine düşündi. Ol özüniň kiçik harby hilesiniň jüpüne düşendigine begenip keterlerini. Hile de bir batyrlykdyr ýerine. Onu başarmak kişi gerekdir.
Indi gelýän piyada faşistleri oka tutarsa wagt boldy. Emma şol wagt aragatnaşykçy ýene trubkan leytenanty berdi. Sen kim? Ýagdaýy daklad et. Aparatda Rakasowski diýen ses trubkada ýanglandy. Bek gysgaça daklad etdi. Torpedolar biziň tranşeýalarymyzdan deňine etdi. Ýöne golaýynda hiç kim ýok. Düşman tapy bizden 150 metrlikdi. Düşündik. Onda ýaskerleriňe komanda ber. Tranşeýanyň düýbüne ýapyrylýanlar. Artilleriýadan zalp bermekçi. Soň şo ses kaptara gepledi. Gazakow zalp ber. Tranşeýa bu kulun diýen komandany leytenant ýaskerlerini ýetiren dessine biziň artilleriýamyz göni aralyk dolugy. Hut ak mask haltaly faşistik ýaskerleriň üstüne zalp berdi. Tüsse soğulundan bek elkin ýagdaý gördü. Düşman soldatlarynyň köpüsi aralykda çalan çaş bolup ýatyrdy. Emma diýeri galanlary göre lalalaylap edil daşa tarap ylgap gelýärdiler. Öýlerim ýöňlerini awtomatdan ok sepelap gelýärdiler. "O daç!" diýip bek komanda berdi. Biziň pulemyotlarymyz faşistler ýatmagy mejbur etdiler. Ýöne bir tarymdan düşman artilleriýa hem çetki pulemyotlaryň pozisiýasyny urmaga başlady. Torpedolaryň ýere gidenliklerini bek bir wada bilip bilmedi. Ýöne soň biziň artilleriýamyz zalp berenne olaryň boş ýerde ýarlanyklar belli boldy. Kombat ýene de telefona çağırdy. "Bek, sen hut Rakasowskiň öýüdüle gürleşdiň. Şoň biz üçin äýmetine göz ýetirip bilýärmiň? Sen Rakasowskiň biziň goranyşymyz bilen gazaklanýanlygyny, bir de armiýany artilleriýasynyň gollaýanlygyny her bir ýeskeriň aýt. Arkamyzda dag bar, dag." Bek haýdy pulemyotçunyň ýanyna bardy, haýran galmaly. Bu habary eýäm eşitipdir. Saldat telegrafy diýilmesi ýöne ýerden däl goraşamary. Çünki pulemyotdaky ýeskerleriň ikisem ýaralanypdyr. Leytenant o pulemyotyň başyna ýödi bardy. Professor bilen serjant durdy, olaň ýarasyny daňyp podwal etdiler. Telefon bir gowdat. Haýdy men iki tane san instruktor geldi. Günertany çeni nemislerin soğuş terpiktirli. Ýöne akşama çeni tertipsiz atışyk dowam etdi. Aralykdaky meýdanyny görün gany we gary bulaşyp onlarça faşist görülüp ýatyrdy. Garanky düşenden Bekin ýetýärine ýene-de 10 esker goşmaça geldi. Olardan başga da 4 sany sapýor geldi. Olar goranyşyň öňüne minary oturtmalydylar. Arkasy termosly starşynada geldi. Nahar getirdi. Oğlundan keyip köküldü. Soňky eskerleri bek tranşeýa gazmagy goýdy. Öýde bola sapýorlar min oturtmak üçin ýer görkezmäge aralyk dolugy gitdi. Tranşeýadan çykyp ölü nemislere tarap bir zaryny süýlen buktoklaşyp gitdiler. Zar ölü nemisleriň deňine daralyp hem ýalparyp guturýady. Bek sapýorlar ýygyny tirkäp, şo ýerden emedekläp çykdy. 3 tane diýeri nemis ölü nemisleri agdarışdyryp bir zatlaryny termeleşdirip ýördiler. Nemisler ölülerini ekitmäge gelipdir diýip bek öz ýanyny pikir etdi. Bir tarym demlerini Almaniýa ýaly bek dagy nemisler syýnlap ýatdylar. Nemisler ölülerini ekitjegi meňdemeýärdiler. Jübilerini termeleýärdiler. Belki dokumentlerini alýandylar. Ondan şatyrt edip film ketilýän ýaly gaýçy bilen bir zatlaryny kesişdirýärdiler. Belki ordenlerini kesişdirip alýandylar. Bek sapýorlaryň elinden tutup daýar bolun diýen işaret etdi. Ol F1 granatyny başyny aýlap, sermeneklep ýören nemislerin aňyrsyna döndü. Nemisler granatyň düşen ýerini zähirli ýarlan ýaly gaçyp, hut bek dagyň üstüne gadylar. Olaryň bir ýerine bek edil maňlyndan ýene ýalatdy. Beýlekden sapýor atdy. Üçüncüsinem gabyr gowy basyp zara tarap ýürediler. Zaryň soň ýerine eten soňlar nemisler tarapyndan ok ýagdyryp başlandy. Emma giýişdi. 5 minut geçip geçmänkä ýetir nemisi öz tranşeýamda getirdiler. Podwalla nemisiň elini goýberdiler. Tranşeýa galyp ýören Ewald döwüşüm alyp geldiler. Bu akan telefon bilen batareýa komandirine habar berdiler. Bek bilen Ewald döwüşü nemisden sonra gidip başladylar. Bek sonra görýärdi. Ewald döwüşüm nemisçe terjime edýärdi. Sonra görse-de Bekin kellesinden bir pikir hiç aýrylmaýardy. Ewald şaýtmyşlygyn beýik nemis medeniýetiniň wekili bile düşman bolup üstüme şolup, oğlun şoklary, garry urtura öldürüp wagşylyk eder. Onam Ewald'yň okusy tutar, onuň sonra gider. Ewald'yň özüniň nemis medeniýetini degişliligine goňýan adamam terjime etmeli bolar diýen pikir Ewald'yň hyýanyna geldimki. Nemisiň adyny bildiler. Haýdy diviziýadanlygyny anykladylar. Özüniň de ýokary bilimliligini,
Düsseldorf Üniversitetini gutorup muallimçilik edenligini kesgirdiler. Sonra gelip Turka serjant onun jüýlerini barlaýady. Soğuk bolan soň nemis eşikleri gat-gat geyinipdir. Jüýlerim känni. Jüýetinden onun bir topar tuğra çykdy. Kapçyk, part sigara, zajigalka çykdy. Soň dodok garmon çykdy. Dodok garmoşkosyny görüp oglanlar gülüşdiler. Düýünkü garmoşko salýanlar owşy diýip, oglanlar ýaltaklaşdylar da nemise bir heň salyp bermegi teklip etdiler. Nemis dodogyny tüperdi-de, gözüni tüzüp ıranyp çalmaga başlady. Bach, bach diýip Ewald gıýgyrdy. Çalsın. Ewald gözüni tüzüp lezet alyp diňledi. We nemis soňky akordun usatlyk gülüfleýänden soň Ewaldowich onuň gujoklaryny ýaly hereket etdi. Genialny, şeýle ustat çaldy, şeýle ustat. Bahy şeýle çalyp bilýän adama ýara şenep bilmez. Bir saldatlyk tötänlikden düşen adamlar. Muny öldürmäň. Ýok, muny horlamaň. Bir kän peýda getirir adamlady. Nemis garmoşkosyny çalyp bolan soň, serjant onuň balak süýüdiniň hem pök görýänligine gözi düşüp, elini balak süýüdine sokdy. Göz heňrigini gysyp, ondan sallym sajak bir toparda çykardy da edili ýylan elleýän ýaly elini äkiri ýere taşlady. Bular näme aýtdy? diýen zymsyga ýördi. Padwallaklaryň hemme egilişip seretdiler. Barmak. Ketiren adam barmaklar diýip bek başyny ýaýkady. Professor görüň, bu bagyň süýünden çykan barmaklary. Ewald şem egilip seretdi. Nemis dilini o gat-gaty bir zatlar diýişdirdi. Şo wagt görsäp atany uruly fam ýerdi. Ol girip girmäne, "Näme üçin ýetirmeň ýanymy bermediňiz?" diýip bekň üstüne ýygyrdy. Bek golda sesinem çykarmady da ýerde ýatan barmaklar göküzdi. Nowruz bir wada näme düşünüp bilmedi. Ewald Nemis'e ýene ýygyrdy. Nemis boldy hiç bir müýün ýok ýaly jüýetinden beýlek barmaklarym ýere oklady da çömmülüp heme kesilen barmaklardan kütü altyn ýüzükler sogurup taşlaýady. Hemde Ewald'a çal bir zatlar gürrüň berýärdi. Ahyry Nemis gürrüňlerini aýaklap, süsçök ýöküz ýalym maňlaryny tüňgerdip, gaşynyň astynyň töwerekdäkiler synlamaga başlady. Ewald düşünürdi. Bir ay mundan Hitler Berliniň nikah köşküne barypdyr. Şo gün nikalaşan nemis ýaşlarynyň ýüzüne şuň ýaly altyn ýüzük peşkeş beripdir. Ýüzüň ýüzüne şundakyn ýana Moskwadan mülk berilýär, Hitler diýilip ýazylypdyr. Soň ýene şeýle hatly altyn ýüzük 900 adama, jemi 1000 sany ýaş adama berilipdir. Şolardan meýletin Sturm batalyon düzülip, düýnüm şolary şüýerdi. Frontyň Moskwa şäherine iň ýakyn ýerine. Öz mülklerini söwüşip almak üçin meýletin uruşa giripdirler. Bu haramzadydy. Ölen watandaşlaryň barmaklaryny şol ýüzükler alyp başgalara satjakdyr. Nemis rasionalist diýip Ewald it ýylgyryşyn etdi. Bu ýüzükleň her birim bir mülk, baýlyk da muňaňyna. Siziň ýanyňyzda näýär diýip kapitan Ewaldyň özünden sorady. Men aňymda leytenant Bekiň ýüzügi ana hakyky baýlyk diýip Ewald leytenantyň külbeklerinde alümin ýüzük elledi. Nemese şo baýlyk hakynda hyzyl gurrun berdi. Ewald gurrun berdi-se de Nemesiň rengi köçýärdi. Asal siziň daşaňyzyň başga da eýleri bar ekenini bek ýerde dagap ýatan ýüzüklere teredip professora degdi. Professor ýöne başyny ýakaýdy. O jogap berip biljekdi. Ýönünni o sowalyň jogaby hemmeleri aýdyndy. Ahyry ol uludan demen aldy. Bir ýerde päl meselesi aýgatlyjy faktor öwrülýär. Kimiň päli gowy bolsa diňe şo ýeňe diýer. Professor pikir öwürmäge başlady gülün atany uruly fon pikirini böldi. Päli ýaman pälinin tapar diýsene, diýdi de. Ol ýuwaşadan, goýa öz-özüne gepleşýän ýaly netije çykardy. Bularyň päli şeýle bolsa bir ýeňdik diýsene. Bir ýeňdi onu ýoldaş kapitan. Ýokman ýeňers, ýoldaş kapitan diýip Leytenant Bek Saparowyň bu sözlerini goýa kasam ýaly, goýa gimni ýaly ýanglandy. Beýsak howsulaly dartgynly ýeýmen günler aýa dönýärdi. Ýöne kapitan Nowruzowyň diýen dogry bolup çykdy. Toňky şunyň içinde bir rota goýup goşmasy ýetger geldi. Hemmesem oňat geýnuli, kelteje postuny aýaklar keşýädikli, pagtaly balakly. Guloksunly, asal dokuzlar diýdi. Kapitan Nowruz ýetişi bildiginden öz emläginiň goranyşyny berkidýärdi. Şoň tranyşa ýagdyrýardy. Tranyşa ýanyň öňüne edil duşmanyň odasyna tikenekli film çekdirýärdi, mine goýdurýardy. Olanlar arýadylar. Ýöne olary komandirleriniň iş ýeňligi görelýärdi, eserlendirýärdi.
Nowruzov ilden beke telefon etdi. İlleş. İkimiz armiýanyň ştabına gitmeli. Ödem bile syýla gowşajakmyşlar. Elbetde bu ona habardy. Bu habar bekin kelletinde ýöň bitip giden süýüji arzuw ýollaryny açady. Arzuw şaglady. Ýöne bek öz arzuwlaryny gorkdy. Arzuwyny häzirlikçe örkledi de pikir nazaryny uruş başlaraly bäri geçen ýoluny görükdirdi. Şawdarow, Natasha ýadyna düşüp bowazdy boldy. Gabawdan çykan naky begenji, soň kadry bölümindäki menem ölüp gitsem bolmaýam diýip eden puşman ýadyna düşüp, dodoklaryny diýişläp göz ýaşyny saklap bilmedi. Indi hökümet syýla we syýla alınmak ýadyna düşüpem. Ol külýük geznek alümin ýüzüne teretdi we halat edici diýdi. Bir hili hamsyzlyk boldy. Onu hiç kim görmeýärdi. Ol eýletine beýletine garanjaklady da aglap pediretdi. Indi ýükü bir hili ýeňlenýär boldy. Ýolun Nowruzov beke töwerekdäki ütgeçiklükleri görkezip pişirdi. Terek, näçe teýin hizemdenipdir. Ene, muňa goranyş diýýäň. 3 tolukda bar. Bek öň kören ýoluny tanamajak boldy. Eýem gadym edilipdir. Nada boluplar dikiripdir. Nowruzowyň tejribeli gözleri kaklaşdygy aňýady. Ligilleriniň uzu güberleşip, garyň astyndan çaly görünýän toplar, tanka garşy atyjy diwizionyny, çep tarapda uzaga atýan artilleriýa lafiyetlerini ýere ıksam diýerek otyrdylar. Ýolun gyrasy bilen şinerleriniň syýyny guşoklaryna gystyryp haýdap gelýän piýade esgerler, nizamynyň ýydym üzülmeýärdiňi ýaly. Sibirden täze diwiziýa gelýärmiş diýip, saldat telegraf habar berýärdi bolun, şo dogry diýip bek ýol kesdi. Saldat telegrafy bilmersiň görün, elmedam dogry çykaýa. Saldat öz ýüregine näkini aýdaýa. Saldatyň ýüregine näkem näme? Özüňe belli. Birden köwsarlap garyga başlady. Gürrüň dowam edip bolmady. Gar ýokardan sowurulýamy aşakdan biler ýalylar. Daş töwerek birden ak perde birine duruverdi. Polkun ştabyna bir iki ýyllyş adaşman türüşmän bardylar. O ýerde bolary ýene bir näçe etger bilen zis maşynyna mindirdiler de haýr etmän urutdylar. Nowruzov maşynyň bortuna ýaplanyp pikire batyp oturan beke gaptaryny teretdi. Onun gulokçunyň ýatyrlan gulogy maşynyň tilkilletine galgaýady. Onun çömmülüp çykdyran ýokarky dodowyny garşy-garşy ýapsa da süýnmezlik burny we çürüji eňegi bekiň profiliniň bir hili oglany çykdy patyny hatamlygy taýady. Ataň birden bekiň näçe ýaşandygyny kesikläri geldi. Ýaňy institut oturan boldy. Aňyr bolsa 22-23 ýaşlaryndadır da. Emma bekiň 2-nji klassdan böküp 4-nji klasa geçenliginden, 5-nji ýylyň gutarybam Arap fagyň taýýarlyk bölümine girendiginden, şeýdem orta bilimi 8 ýylda bitirendiginden habar ýokdy. Eger şo ýagdaýy bilen bolsa, Hazapsyl artillerist bekiň ýaňy 20 ýaşynyň içindedir anyklap bilerdi. Onda da ýaş babatyny ata topçu, onun 2 ýaşyny ýaşap diýen boljakdy. Ataň ilkinji ogly ölmedik boldy. Häzirna şuň ýaly ýigit bolaýmak mümkin ekenine. Ey şu ejir çekenine. Şo wagt azapsy ejirdi ölüp gidenem gowgurupdyr. Bar ýok bir döler. Bu gowukdan diýer çykyp bolmasa gerek. Ama şu men oglum ekenine. Ata Nowruzowyň innamy titrep gitdi. Bir pikirinden soň onuň gerdenine bir agyr jogap kärçilik inen ýaly boldy. Ol tilkinni. Şo bir de öler diýen pikirini kowmak üçin gözlerini yumjuk etdi. Onuň barmagyny ölümden gorýan ýüzi bar ahyrin. Hey bekiň bar bola. Ana näme zadyny? Oglunna. Wah, ölümden ýüzi gorýan bolsady. Birden ata Nowruzowyň gözüne Babahanowyň keşfi göründi. Hatda onuň ýetemeşlerini ýaly boldy. Ata, topçu. O da snaryat ýok. Snaryat ýok. Onu esirden alla tokoyetin, derew tokoyetin. Yaralar ne deyin? Yaralarmy? Yaralar diýäňmi? Yaralar goý. Olaň ýanyna men galýan. Olaň ýanyna özüm galaryn. Düşünýämiň buyruk saňa, buyruk göteril, tokoyo. Näme üçin men? Babahanowdan sen yaralar näme bilen halat etjek? Näme hil halat etjek diýip soramandyryn. Özüň näme işlejek diýip näme soramandyryn. Näme üçin oň buyrugyny suw meýilli gurbagy ýaly tabiň bolmagy howrupdyr. Men komandir halat etmän. Gaýtamyň özümi halat etdiripdirin. Bu karam bolmaýarmy näme? Näme üçin özüm galyp komandire halat bolýarmyndyrin? Indi bu oglunam. Ýok. Muňa bir zat bolmasyn.
Soňň pikir harasady takarçaga bardy. Gözüni yumup ayalyndan gelen soňky aty ýatdan okudy. Ata gözüni yumdy. Atyň her harpyny, her nokoduny gözüne getirip bilýärdi. Men traktorçylyk kursyna girdim. Peşanalyň emtiýetiniň ýanyna kurs açdylar. Peşanaly küjü, takarçagy. Ýöne gündüzüňe daşam däldir. O ýylgyrdy. Öz aýalyny ýag etgen kombinezonly, eli uly demir açarly traktoryň ýanyna durany gözüne getirdi. Soň gözüni yumup, öz aýalynyň traktor sürüp gelişini aýyl-saýyl gördü. Birden onuň traktory tanka ýugurlydy. Ak garyn içinden aty topça tarap geliverdi. Aýalynyň ýüzi uludy. Popuş ýaňaklary, pekki dodoklary, paşçak burny, gyýa gözler golylap gelýärdi, golaylap gelýärdi. Şo gözlerde bolsa, ata hut öz suratyny taýgarýardy. Ata ýene tilkinni. O gözlerini yumzuk etdi. Kirpiklerini yelmeşen gar gözüne ýerep, dünýäsini dumanlatdy. Men düş gördüm diýip, o bekin gulagyna gyýyrdy. O ýolukda düş görüp durun. Aýalym hut tank sürüp gelýär. Men aýdypdym ataňa, o traktorçylyk kursyna giripdir diýip. Beýgo, gyýdymyz näetdik ha? O da ýene ýetlije urunurlar. Bekem öz pikir hyýaly gumra bolýar semeli. Ol kambatyň gardan ýaňa appak gulan gulakçynyň ýakasynyň, eginleriniň ortasyna oýnaklaýan saryýa gyzy hor ýüzüne, geň galy şökledin taşýan goýun gözlerini, goýa ony ilkinji gedip görýän ýaly dikanlap seretdi. Ata leytenantyň bu nazaryny eýmenni. Olam oýrukda düş görýär öýdýän. Päsgel bermäýin. Ýorgudy mukaddes bolsun. Urşuň mukaddes bolýaly. Täsin aýdym. Священная война. Mukaddes uruş. Uruş mukaddesmi? Biziň uruşumyz. Biziň düşmana garşy duruşumyz, biziň ýeşiremiz, biziň görüwimiz, biziň azabymyz, biziň gazabymyz mukaddes. 10-njy bab. Duşuşuk. Mele ilk akşam redaktordan buýrgaldy. Novopetrovsk ilatly punktuna barmaly. Şo ýerden gazetä habar ýazmaly. Mele gazetçi duýgu süýrenşdi. Redaktor ýöne gazetä habar ýazmak üçin beýle buýrup bermez. Novopetrovskda bir ýutgaşyk waka boljak bolsa gerek. Front Moskwa ýakynlaşdygyça, habarçylyň töwüşýän bölümlere gitmek kynlaşýardy. Haýam näçe günler Annanov general Panfilowyň 316-njy diwiziýasyna gitjek bolýardy. O diwiziýanyň şöhraty, onuň görkezýän gahrmançylygy, harbiýleň arasyny agzdan agza geçip ululu gurrunlar döredýärdi. Annanowyň şo günler gürleşýän adamlarynyň hemme diýeni asal Panfilowa garna şol çykaýardy. Asal adamlaryň bar olaň şöhratyna şärik bolaýardy. Biriňe öz müşdüğünü peşkeş beripdir. Meýleki bir oň bilen Asawy Yahimde bilişlepdir. Yeni bir wagtda informasiýa atdyr. Garaz başga da gurrun azýarly. Boljakly atlarym aýdylýardy, bolmajakly atlarym. Şol gurrunlaryň arasynda da mele öz üçin gaty bir gowy fakt eşitdi. Panfilov uruşdan öň şäherjegde işlepdir. Bir diwiziýanyň özünem bilen ýerleşlemeden düzülenmiş. Mele front liniýasyndaky bölümlerde erkin göremek üçin ýörüte propuska sabarsyzlyk bilen garaşýardy. Enne şeýle propuskan bolmasa, butnar ýaly. Düzgün tertip regimde suratda berkidilipdi. Eger şeýle şäher görmeseň bolar ýalym däldi. Düşmanyň diversiýon toporlary ýylatyň, aýratynda gyzyl goşunyň eskerleriň arasynda dogul ýaýratjak bolup, düşman aviasiýasyny harby obyektleriň üstüne gönükdirjek bolup ulukçun açýardylar. Olar biziň tyýramyza her hili ýol bilen geçýärdiler. Hatda gabagdan çykyp gelýän eskerlerimizin geýmine gelip, şolaň dokumentleri bilenem biziň aramyzda peýda bolýardylar. Şo ýagdaý sebäpli Annanov general Panfilowyň diwiziýasyna wagtyna gidip bilmedi. Anhaýynnym gazetary redaksiýon tapşyryk. Kartada Novopetrovsk ilatly punkty Moskwa bilen Volokkolamskiň aralygyndady. Volokkolamsk düşmanyň elindedi. Volokkolamsk bilen Moskwanyň aralygy bolaýsa 100 kilometrdi. Novopetrovskym ondan 30-40 kilometr berdedi. Mele tapdygyndan ýelgeýinni. Kelte içmek geydi. Emma keşe ýadygy agyr gördü. Soğuk bolsa ýadyk geydi. Bu redaksiýadanam Novopetrovsk'a gidenler bolupdyr. Inne gitjeklerim barmyş. Ýöne front liniýasyna hemmen sürlenşip gitmek gadaganny. Bar jaň bir snaryady
ýa-da ýeke bomba şam bulaymy mümkinni. Şoň üçin mele buyrgalan destini haýretmän ýola düşmek boldy. KPP'de dokumentler barlayan punkttu. Mele Novopetrovsk'a gitmeň kynynlygyny bildi. Front üçin ok ýara aýyk taşıyan maşyndan aýrylmaýady. Meleni şolaň birine mindirdiler. Mele ýaşyklyň üstünde ýyňjylykly ornaşyp bilmedi. Birinin çünkü dürtülüp maşin her silkenine böwründe şaýjak bolýady. Meýleki bir ýaşyň üstü düz däldi. Şofýorum kägat sürýärdi. Kätede goýa gözü ýok ýaly gütülä bomba çukuryny sürýärdi. Onuň bir edil emedekleýän ýaly haýal sürýärdi. Ýoluň bombalanan böreklerini aýlanyp geçýärdi. Zara ýynynda maşynyň ýyly bulanyp, anha agar, anha togulanar diýdirýärdi. Ýokaryk ýarmaşanyna da güňläp, görgüli maşyn azabaryny çekýärdi. Ýaşyklar üstüne ýykylar öýdüp Melaniň hem her öwrümde ýyny dygylýardy. Ol hasam tumkodynak iksany zaparlyny gorkýardy. Granatlar gazy üzüne ýatyr. Olar zapalsyz ýarlasy ýok. Tapançadan beline göçedi ýok. Ýöne zapallar gölün, termosyň şişesinden ýedilen iňçejik probirka ýaly biçak nädikzat, döwläýdigem ýarlygy. Ýarlaýdy. Detonasiýadan ýaşyklardaky ähli snaryatlaryň göçäými mümkin. Mele tumkodyna elini sokup, olar barmaklarla tipalaştırdı da çıkarıp dıngzak boldy. Ol öz ýanyndan men şulaň haýyrynyň peýdatyndan geçeýin nedidi. Emma hus şo purtotyň özünde olar tumkan düýbüne kagazyr garamlaryň arasyna gaçty duruberdi. Indi aljak bolsaň tumkan içinden ähli şakır şukur çıkarmaly. Çıkarsaňam nirde goýjak? Maşyn oly tilkip barýa. Tumkany bütünlüğüne zaňa aýtady. Oň içinde dokumenti bar, hatlary bar, kartady bar. Inni mele tumkan edil sapyorlaň meni götürüşi ýaly iki el bilen tutup binähiri nejere bolaýdyt diýip işini gepledip barýady. Garankan düşdi. Töwerektaş görüntünü. Şofýor ýolyny nähil taýgar ýaka. Ýyzanama güňläp kän maşyn gelýän ýaly görün. Biriniň aşy görünok. Öňden gelýän arabalar, maşynlar bilenem ýerine şakşaýanok. Birden maşyn takka durdy. İksan zolak şögle şofýoryň kabinasyna dirildi. Olar el fanarlaryň şöhlelerdi. Melik han adamın göwresiniň goýlalaşyp gelýänini teljerdi. Şofýoryň güdi şöhlede ýagtylyp, Melaniň göwünde bolmasa ol edil kine ekranyny terediýän ýaly. "Nire barýaň?" diýip el fanarlyň bir sorady. "Nire bory diýäň?" diýip şofýorum oň sowalyna sowal jogap berdi. Onuň sady Melaniň kellesine bir pikir urdy. Bular patrullar. Men şolaň ýanyna tagaman düşeýin. Zaparlar tumkodan emaý bile çykaryn. Olar howpsy bir gaba salyn. Soň ýene ýydan gelýän maşynyň birine minörüne gidip beren. "Novopetrovsk daşmy?" diýip mele ýokardan gaýgardy. "Daş däl näme?" Patrul şöýlesini andan we tarap gönükdirdi. "Daş bolmasa mene düşäjek. Sag bol şofýor" diýip ol oňordugynyň tere tap boljak bolup bortdan ýapyşdy da tallanyp bir aýagyny tigire goýup beýle kaýagynam gallardy ölün. Tigirdäk aýagy typyp germedatan uluduruberdi. Tumkoda agram görür. Zaparlarym mınzırar öýdüp Melaň jany çykdy. Ýa-da hiç tat bolmady. Maşyn urady. Şöyle Melaň ýüzüne termeledi. Mele demin dürsemäkä, "Parol" diýip patrullaň bir oň alkymna dykyldy. "Paroly bilemok" diýip Mele geňirgenip diýen jogap berdi. "Bir ýerde, uly ýoluň ornunda parol bolarmy? Ana dokumentim bar, propskam bar. Bir gazetçilere parol bilmek ýokman nädip, annan bir neme eserlerine de dokumentlerini tutdy. Ýöne olan geline bermejek boldy. Emma patrul fanaryň ýagtysyna oňoýrak okumak bahanasy bilen dokumentler dartyp aldy. Ol dokumentlere siňe seredip, ýüzüne hatlaryny okudy da, ýollaşyna da görkezdi we ýollaşýan bir hili sarlümleşip, "Ýollaşmaýar. Eger parol bilmeýän bolsaňyz, bizle gitmeli bolarsyňyz. Buyruk şeýle" diýip goýsundy. Ýoksa da, Novopetrovsk'a barýan halyňda siz näme üçin şu ýerde düşdiňiz? Annanyň gahyr geldi. "Bu şuwma üçin düşdüm. Eger has anygyny bilmek isleseňiz, ondanam urragyn etmek üçin düşdüm. Düşünikmi? Men hakym bar isleýän ýerine düşmäge. Men gazetçi. Ondan siz kim? Sen dokumentyň görkeziň." "Hey, mayor. Ýegini harby postuna da ýok adam sokturup gepledi. "Biziň baş komanda düşüden dogry ýarmyz bar. Kim bolsaňam? Bir de parky ýok. Mayor bol, polkovnik bol, gazetçi bol." "Bulonkom dogry" diýip annan pikir etdi. "Barlymaly buyruk berenler. Bularyň barlyandylar." Ol garşylyk görkezmän bularyň gidelliň uğruna gidiberdi. Olaň bir Annanyň öňüne düşüp, beýleksem ýygyna düşüp barýady. Annany ýagdy ýumşatmak isledi. "Eger barýan ýerimizde telefon bar bolsa, telefon edin, armiýaň syýasy bölümine. Şo ýerde men tanaýandylar.
Armiýan syýasy bölümi Novopetrovsk'demy? Bilmedim. Bilen şagyran ýerimizde Novopetrovsk. Novopetrovsk'da näme ştab barmy? Näme şagyrlyňyz? Aýdandyr gazetçiligiňiz çyn boldy. Ikinji patrol içgin gazyklany boldy. Oň beýle içgin gazyklanmasy bilen şügelendirdi. Şeýle-de bolsa bol beýle zatlar bolar etmeýärdi. Novopetrovsk'a näme? Siziň orta ýeri birikmeleňiz gelýärmi? Ýöňden barýan patrol ýeginiň saşyryna sowal berdi. Aýt näme adamdyň? Sen milletiň gaýdy maýor. Gaýdy bolany näme diýip, diýmäkä. Milen ýeňsenden agyr göwre hoppa boldy. Edil omzyna agyr şugulaklaryny ýaly ol ýegdekläp gitdi. Badyny aýaklary küçädim ýöňe ýadil dayandy. Eller ýeňsende gaňarly. "Şnel, barla" diýip patrol ýoldaşyna gaýgyrdy. Milenin ennamyna hut köz basyran ýaly boldy. "Be, düşman eline düşäýdimmika? Be, şömürümün soňu bolaýdymka?" Hut bir sekundda oň kellesine müň pikir gelip gitdi. Şeýle maskara halla. Biz any şeýle ardan bihippe beräýmeli bormy? Çykalgy ýokmy? Çykalgy. Oň ennamy sanrady. Gahardanmy, ejizlikdenmi, biçärelikdenmi? Elini boşadanlaryny ol sapança gabyna ýapyşdy, ýamyň içi boşdy. "Çykar eňdekiler" diýip düşman buyruk berdi. Mele oň garankyda ýallarýan gözlerini gördü. Olam Meleňiň gadaply gözlerini görýän bir şemeli. Mele jüzüne granatyň agram salyşyny duýdy. Ýöne zapalsa granatdan ne peýda? Zapal bolsa sumkady. Sumkany alýansaň. Oturdýansaň bular etjekler. Barur bular ýeşigimi çykardyp ondan açjaklar. Bulara gazyl goşunyň hakyky ýeşigi gerek. Hakyky dokumenti gerek. Diňe bir ölmegim däl. Men ölümüm düşmany biziň tyýrymyzda düýpli opuruluşy etmäge kömek etjek. Çykar gazyl goşunyň ýeşigine näkes türk. Diversant algyryldy. Siz biziň rus mertebämizi harladyňyz. Biziň nemisden basylmagymyza siz sebäp bolduňyz, namart, gorkok näkesler. Bilip goý. Rus watançylary şundan şeýle keme nemislere garşy göreşjek. Hemem öz işimiz siz ýa näkes busurmanlardan arsalyjak. Mayor wamy senden. Meleňiň bütün aňy sowallan doldy. Onuň aňyny hereket edeýin. Janymy gutaryn. Bir ýagdaýdan çykjak bolýan diýen pikirleri asla ýerem ýokdy. Bu haram dönük geýmiňi çykar diýip näçe gyýgyrsa-da. Oň bedeni durky nerewleri şol buýruga birjikde boyun bolmaýardy. Meleňiň kalbyndaky ýaşyryn üstü batyrlygy, duýulmaýan, bilinmeýän kletkalaryna şowat, meleňiň öz aňyndan daşgyn bir gaýrat bir ýagdaýa garşylyk görkezek bolup pelatan urýardy. Müňlerçe variantlar gadaplyýardy, saýlaýardy, seçýärdi. Şo gaýrat meleňiň özünden biýdin, iň bir amatly pursuta garaşýardy. Şo pursut geldigim meleň ýahly güýjüni herekete getirjekdi. Şol gaýrat birden meleň herekete daldy. "Men onu sumkanamal" diýip mele sumkanyň bagyny ýazdyrdy-da, diversant tutdy. "Şoň şinde de bir ýaragy bardyr, açyp gör." Ana postdan çykaryn. Mele bir kemerini ýazdyryn bolup ulady. Diversant sumkany açyp elini onuň içine sokandyram görün. Şo gizliň gaýrat ikinji hereketen buyurdy. Mele bar güýjüni jemläp ýagdygynyň burnu bilen sumkany raslap depdi. Mele sumkanyň ýalp bedenini gördü. Haýyn "Wäy" edip bagyryndan gaýrat öz gasabynyň dogry çykanyny ketetledi. Sumkanyň içindäki zaparlar ýarylyp näkediň barmaklaryny ýoldy. Ol çawaranmagy ýetişmäkäde gaýrat Meleni göz açyp ýumsalymda üçünji hereket tekledi. Mele ýanyny aňtan golup duran beýleki diversantyň üstüne ýöden oklady. Mele düşmanyň üstüne ýöden oklanyny bilenim. Oňa kär edip biljek däldi. Eger şo buýrugy gaýratyň ýöden aýylgan güýje öwürmedik gordy. Mele jan hoguryny onuň bokurdagyny şeýle bir ýapyşdy görün. Ýödüniň barmaklaryň demire döwnünden soň bilip galdy. Diňe burnuny porsiýy uran soň mele ýödün duýdy. Näkes balgyna goýberdi. Inni elim bogozundan aýra tamam boljak diýip barmaklaryny ýazjak boldy ýazylman nur. Barmaklar gurşup gelipdir. Mele ýerinden turdy. Eýletini garanjaklady. Göze dörtme garanky. Barmaklar ýolundan diversant garankyda gürümjürüm bolupdyr. Bütün dünýä aýran ýar boldy. Ol ayaklanmady köýşek ýary, ýentirekläp bir kädim etdi, diňşirgenni. Ýeňserinden uzakda bir ýerde ýaby hokranyny ýaly tezleşdirdi. Şol hokurdyň soňam iňilläp örildi. Şo hokurdyň ter tarapdanam awtomaşyn tezleşdirdi. Ýol şo tarapda bolmaly. Bu hokurdy bolsa, ýa barmak ýolun bolmaly. Ilk hoň ýerden alajak boldy. Näme düşünür?
Onu bir güýç taklady. Ol garaňgyda sermenip her sumkany gözledi. Birden bir gulokçun elini eldi. Şonun ol öz kellesinde de gulokçunun ýokdugyny bildi. Bu gulokçun özüniňki däldi. Onu bir hil nejit görüp zyňyp goýberdi. Wah, ýyllygyň ýagtysam murdan jokla. Ýene termenni. Sumkasynyň bir bölegi. Onuň teletin bagy eline geldi. Soň ol ýarasyzlygyny duýup, gölürip ýatan näkediň tapançany gözläp tapdy. Tapançaň tutoýunyň soğugy onuň elinden goltuğundan ennamyna geçdi-de, ýüregine bir elbet gorku galpylatyny saldy. Bular ýeke därler. Ony alyşyp gererler. Inni berin ellerine düşäýmeýin. Mele ýola tarap ylgady. Ol garaňgyda tümmekleri büdürýärdi. Ayagy oýa gidýärdi, ýykylýardy, ýene turup ylgaýardy. Gaçmaly, bir ýerden gaçmaly. Algap barjyny onuň kellesinde şondan başga pikir ýokdy. Ýoly ýetip barýarka o birden sakka durdy. Dokumentler. Gitti dokumentler. Indi dokumentsiz näme işlerin? Maskaraçylyk, tüýs maskaraçylyk. Ol gymyrlaman kän durdy. Görbererse başa geleni. Ýesazat maskaraçylykly ölümden zypdym. Duşmanyň üstüne çykdym. Indi olar elhens opuruluşa edip bilmediler. Baryny boluşy ýaraýdaryn. Anansynlar, anmasalaram. Mele ýol goýdurla diýip, "Öňe göwünli ýadım" dedi. Ol ýoluň ortasyna baryp her aýagyny bir ýere diýrep durdy. Ýa-da oňa hiç zat gorkunç däldi. Gulagyny kesip barýan sowum, soňky boljak gep görüňlerim, çyrasy batly gelýän maşynyň urmagam. Hemme zady bir perwaýlyk duýgusy ona asal bütünle gurşa barsa da, gün gyzanyna dumanyň sowuluşy ýaly birden ýat boldy. Onuň kalbyna gün ýaly gazaryp gahrmançylyk duýgusy peýda boldy. Asal gahrmançylyk däldi näme şo? Ol özüniň ýap-ýaňy düşen çykgynty ýagdaýda bolşuny, oý pikir edişini, hereket edişini analizledi. Dogrudan kalbyna birjikde namatlyk duýgusyny getirmedi. Gyzyl esgere münasip edenlik hem başarynykly hereket etdi. Duşmanyň birini öldürdi. Beýleksinem ölümden kem etmedi. Duşmanyň matlabyny başa bardyrmady. Bu gahrmançylyk däli dagy näme? Dokumentler kagazlarda. Şolar inni şu boluşuna ulunup bilmez. Mele alkymyna turan bir şakyrda goýa ukudan oýanýar boldy. Näme berip durdan garagyň ýokmu diýip edil, oň ýanyna maşyny zordan saklanan şoför ellerini hallanyp melaga ýerdi. Näme ölümüňe golugyanyň? Maşynyň öňüne ýödüň atanyňda onna gitdi söwüşe gatnaş. Melany elinden çekip zis peşin kuzowyna mindirdiler. Eskerleň arasynda oňa bedeniň üstüne ýer berdiler. Bir tarym testlerini skyrman oturdular. Diňe maşynyň şakırdasy. Bu eskerleň wagtal özleşýän üsküle geçdilerdi. Birden melede o ýerine turdy da maşynyň kabinetyny ýumruklap başlady. Durdy maşyny. Hani kim maşynyň ýetýärli adamsy? Maşyn durdy. Andan sowany ýene gaýtardy. Şoförüň ýanyna oturan adam kabinetyny boýunda tutdy. Ümitim oturup bezatly ýetseň düşürür. 5-10 gram içen bolýarlar da bezatly edýärler. Oturum tümdip goýgardy. Ýok, düşün. Men mayor Annanow. Krasnaya armiya gazetiniň işgäri. Diversantlar taş öldüripdiler de ordan typdym. Soňlyň maşyny. Kän näle olur? Derre tutarys. Ýetýärli adam bir tarym tezini çykarman durdy. Maşynyň içinde näkirim, o näme diýerkä diýip şöýlenişdiler. Ýok, men maşyny sowup bilmän diýip ýetýärli adam ýoş epledi. Men konkret tapşyrygym bar. Şulary en punktyn eltmeli. O ýene-de bir tarym durdy da. Hanten öz dokumentin görkezdi. Gepem şonu da dokumentlerimi aldırdım diversantlara. Diňe sumkamyň bir bölegi aldy elimde. Anmasaňa gidelim. Men olaň birini öldürdüm. Hotaýda ýatanlar. Beýleksini ýaraladym. Sözler eşitenden ýetýärli adam kuzowda agyra buyruk berdi. Kapitan Nowrudow, şu mayor tapdyrma. Bökäýmedin ştab elteriň. Ol kabina girinden maşynam aldyryny var ýaly ýokturly. Annan faadyn eşitenen ata topçu Bekin böwrüne dürtdi. Bek öz pikirine gümra bolup oturdy. Familiýasy Annanow. Öýle türkmen bolmaly. Bek zink edip pikirine oýurny da bütün gowra söýlegirlip Annanow bilen görüşdi. Özüni tanatdy. Awgusta Ukrainada Berkidlen raýonyň gowranyşyna duşanlyklaryny ýatlatdy. Annanow tanady. Sülün tapar waň jigitsene. Kapitan Nowrudow haýtýaňyz diýip, ol garangyda eskerleriň güýüne çiňe etdi. Şo Moskwada Türkmen pasprespa duşanmyka? Edil özleyip, kaptanına yığırılıp oturun ata şaflı cevap berdi de, Mela suvarlı ödününü. Bu ne bol şov? Ne günler, ne zulümler başına düştü? Ayısamam anan martına deyip,
Annan başyny ýekadi. Tütänlik. Mukaddes tütänlik. Ýaşyryn tütänlik. Be. Ata topsy kikirdäp güllü. Hona hil tütänlik. Eger men şu iki tagadyň içinde başymdan geçenini bolşýal gadyety ýazsam, soňam şu alzyraňy halada size duşan üstüne goşdan bir okuzamynanmaz. Annan aftymdy. Soňa postunyň ýakadyny galdyryp gulaklaryny ýapdydy. Siz nirden gabat gelýäňiz diýsene. Bir giýjäňiz sinne. Hey, aklyga geljakmy? Beýik tötänlik. Eriň bile edeýin diýsem edip bolmaz ustatlary. Meleğini bir tarapdan bir tötänliklerin tutuş bir ulgamy hayran galdyrdy. Beýlek tarapdan şo diversantyň Rus watançylar diýen samahallamasy gynýady. Ol samahallamany her getene aýdym boljak däl. Şonu kime aýtmaly, nire aýtmaly? Şo jogap kärçilik hem onuň ýeginden basýady. Kalbyna aralaşyp içini ýaryp barýady. Ol gatyly mesele. Eger oramdadylar nemis diversantlary bolsalar, o bir mesele. Biziň halklamyzyň dostlugyny bozmak üçin Goebbelsiň syýasy ýörelgesiniň biridir. Eger şeýle bolsa, o beýle bir kyn mesele däl. Oňa garşy syýasy görüş güýçlendirmeli bolar. Birden Annarowyň kellesine taryhdan bir parça kursa burdy. Oňun sebäbi bardy. Şo wagtlar biziň bir watançylyk uruşumyzy 1812-nji ýyldaky watançylyk uruşy bilen deňeşdirmek meýli ýaratdy. Goýtedy Kutuzowyň Bagratyonyň görelleri täze ýeňişleri ruhlandyrdyň diýen ýaly şygarlar radioda häli şini ýanglanýady. Annarowyň kellesine kursa burun pikir burda şeýledi. 1812-nji ýyldaky uruşyň başynda Rus koşunynyň komandaşy Barclay de Tolle'di. Olaryň oňa serkerdi. Ýalkymly Rus watançysy bolsa-da, Ruslaryň käbir gatlaklary oňa şuýury garardylar. Çünki onuň familiýasy şet ýurtlyň familiýasydy. Onuň familiýasyny Rus halky öýüne şygar edinip biljek däldi. Şoň üçin Rus koşunyna Kutuzow baş edilip goýuldy. Kutuzow Rus halky edil Hudaýyna ýalnandy. O şo beýik ynam bilen ýeňdi. Goebbelsiň Rus watançylar diýip biziň aramyzda ýerýänlerim, bu şoň ýaly pikire ynandyrýan bolmaklary mümkin. Ýagdaý islemesek biçak sırçyrymly. Ýöne bu wagt döwür başga. Biziň beýik watançylyk uruşmazdaky watançylygyň hamirmaýaty başga. Sowet watançylygy. Onda da biz milli ýetgerleriň arasynda işleýän syýasy işgärler Rus halkynyň, beýlik Sowet halklarynyň bize bolan ynamyny ýetmeli, berkitmeli. Her kimde şu şahstakda türkmenler töweşýän orada düşman geçmez. Şu şahstakda gadanlar gorýan bolsa, düşman külpeýekun bolar diýen ynam döresinde. Beýlik halklaryň wekilleri üçin bir ynam bolsa, biziň öýdümiz üçin milli gowunç. Teretli. Milli gowunç Sowet watançylygyna internasionalizme ihas bolýar, olary iýmit berýär. Şeýle milli gowunçy terbiyelesek, döresek, onu hiç kim diversantlaryň da içarlaryň dogruny gitmez. Hiç kim sana türkem diýmez. Meli? Bu maşyna akylaryň, şodanna kapitan Atan Nowruzow bilen Bek Saparowyň hem edermenlikler üçin syýla gowşurulmagy armiýanyň ştabyna barýanlyklaryny eşdip kediletdi. Ýa-da anamyň seçmesi edermenlik. Edermenlik diýdi lohra gelip güllü. Edermenligiň türkmençe manasyny bir syýyndan. Eder men tabşyryny iş ederin. Başararyn diýen manydy. Teredin gabat gerçini. Ýöne tötänlik däl. Armiýanyň ştabyna barýan şaýlar 3 tan türkmen ýigidi öz ýene dillerine gepleşip gürleşip hediretdiler. Armiýanyň ştabyna Bek Saparowy, Atan Nowruzow we beýleklere erteleçen diň zalma goluydaky bir jaýyň padwalyna gitdiler. Ýöne mele ölüp giýje diň zalmak meýser etmedi. Onu eltmeli ýerine etdiler. Kontrazvedka upravleniýetine on aýdanlaryň üns berip diňlediler. Onun sonra gidenleriň gep salgyndan meleğin düşen wakasy ýaly waka başga ýerde de bolupdyr. Annanowyň ýanyna 10 sany motosikletçiden bir maşin eskerden barat operasiýa material goşdurlardy. Wakaň bolan ýerine berdiler. Annanowyň aýdanlar subut boldy. Onuň dokumentlerini käbirlerden tapdylar. Propsk kartçykalyny ýertiripdir. Ýöne ýelmeşdirip subutname hökümini ulansa boljakdy. Şahsiýet udostweriýetini welin tapmadylar. Meleğiniň gulakşunam tapyldy. Ýöne tapansa tapylmady. Ölen adamyň nemesleriň biziň aramyzda ýebiren diversantydygam anyklandy. Emma eli ýaralan welin tapylmady. Erteri bilen meleğini armiýanyň syýasy bölüminiň Novopetrovskdaky nowaşygyny tapşyryp öýdünem gahrman hökümini häsiýetlendirdiler. Gahrmany şöyle dipsiňiz, ýa-da dipsiňiz diýip nowaşy meleğini bir ýyljak ota geldi de
katalogun kapagyna spirt goýup, şonu içde ýatdy. Ýöldüm turduryň gerek wagty diýdi. Haýtduly armiýanyň ştabyna näme üçin çagyrlandyňy Novopetrovska gelinden soň bildi. Asla ol ştaba däl, leýdem siýasy bölüme çagyrlan eken. Ertir bir uly duşuk boljakmyş. Kim bilen duşuk boljakdygyny resmi suratda aýtmaýardylar. Emma ol siýasy bölümdäki tanyş bilişlerinden onu batym anyklady. BKBP-niň ilkinji taryhyny ýazan teoretik hem revolutsioner Yemelyan Yaroslavsky fronta girenmiş. Oň bilen duşuşga armiýanyň belliräk siýasy işgärlerini çagyrtdylar. Haýtduly SSR Ýokary Sowetiniň deputaty bolan soň ol siýasy bölümde aýratyn hadapdy. Armiýanyň sastabyna SSR Ýokary Sowetiniň diňe 2-3 tane deputaty bardy. Siýasy bölümiň işgärleri, garby siýasy swotkalaryny her sapar oň adyny ýazardylar. Tegoşda görülen görkezişinden söz açardylar. Siýasy guramaçylyk işini alyp barşyny analizlep, hatda şo swotkalaryň bir kopýasyny SSR Ýokary Sowetiniň prezidium başlygy Mikhail Ivanovich Kalinin adyna da iýerdiler. Novopetrovskada şo duşuşa gatnaşmaga front liniýalarinden çagyrlanan arasyna Haýtduly Moskwaly, Özbegistanly, Gazagystan tanışlaryny gördü. Olarlan pikir alışdy. Ýugurdyň frontyň ýagdaýlaryny tözleşdi. Frontda siýasy iş alyp barmagyň aýratynlyklary barada maslahatlaşdy. Ol Moskwa Magarif halk komissarlygyna işlen bir köner us magarifçysyna duşdy. Haýtduly Türkmenistanyň Magarif halk komissarlary bolup işlen soň. Olar bir-birini iş üstünden oňatanaýardylar. Sen ýöňkü kerdeşiň gördüňmi diýip magarifçy bir hili pışardap gepdi. Familiýasyny bilýärdim, gören edil agdymdan arga halaýdy. Bir hili ýütgeşik familiýasy bardyla. Anna 30-njy ýyllaryň başynda narkom bolupdy. Biz oň bilen preferansam oýnapdykla. Annanowmy? He, o Annanow, eşitdiňmi? Ýöten agşam o nemis versantlaryň ýerine düşüpdir. Ýöne hili sapany meýelim däl. O gaşyny galdyryp ýüzüni köp maýyna görşetdi. Belki öz peýdalaryny işletmek üçin öýberendirler. Öde bir yerini öldürdüm, beýlekin yaraladım diýämiş. Bilmedim de, o leginden gyzyp goýberdi. Diversantlaryň gelinin beýle aňsa sypaýmak. Ýöne ödem bir uly siýasy meseleyle baglanyşyklymış. Beýenir de kawul Annanow diýip Haýtduly şörlü. Magarifçy belli bir zat aýdyp bilmedi. Haýtdulyny meleğiniň düşen ýagdaýy beýşak gyzyklanardy. Siýasy bölümiň bilen duşu öýlen sagat 3-de 4-de boljak. Oňa şeň urda siýasy bölümiň jogapkär işgärleri front liniýasyndan gelen siýasy işgärler bilen şahsy duşuşlar geçirýärdiler. Haýtduly öz gedegini geçiripdi. Bir näme boş wagty bardy. Şoň üçin ol meleğiniň gözlegine çykmagy ýörendirdi. Öňünden çykan ýene bir tanyş oňa Annanow hakda başga bir hikaýat aýdyp berdi. Yemelyan Yaroslavskyň fronta geljekdigini Goebbels öz agentlerine söýlep bilipdir. Näme biziň aramyzda oň agentler ýokdur diýemin. Yaroslavsky dünýäde gaty awryly adam bolan soň ýöne desant iwerilip, şonu diýir tutup öz ýanyna getirmek buýrupmyş. Öz gedegini biziň razvedkamyzam duşmanyň şu pygyryny bilipdirdi. Yaroslavskyň geçşek wagtyny şo ýoldan Annanow'y beripdir. Diversantlar bu kugurup gelýän maşyny güppät etseler, ellerinde düşenem Annanow bolupdyr. Annanow ilk bolan içini bilipdir. Soňam maýyny tapyp, olary öldürýärip gaýdypdyr. Bilýärmi? Oňa gahrman berjekmişler. Hey, ola oňraýypdyr. Haýtduly gowunuşlardyň. İşlerini bilipdir diýdiň, işlerini näme? Ey bilmedim göli, öýde şun bildi halkyň wekilleri äs gelmedi diýendir hakyny. Şolram Goebbelsiň agentlerimiz. Haýtduly başyny ýekady da Novosiyň ýanyna urdy. Siýasy bölümiň nowatçyly Haýtdulyny meleň ýatan zaýyn etdi. Zaýyny demekdi. Mele burada poli adlan sypalyň üstüne ýerlerini tutup ýanyny ýatyrdy. Bir sypalyň uzam oň agzyna girip, ol hor çekenne bir hili şapardaly äheng edýärdi. Haýtduly bir tellem meleň synlap durdy. Soň aýagy bilen oň dawanyny gyzyklady da, "Ey gahrman, garp bolup gaflatda ýatma" diýip goýgardy. Harby düdügüne enlik bolan Annanow tarda turdy da, gapdalyna duran ädyny ýapyşdy. Teresi synawan Haýtduly. Ol gözüne ukulap yumzuk edip seretdi. "Men Haýtduly tanadyňmy? Howlukma? Geýni ber. Trebago ýok" diýip Haýtdulyny köşeşdirdi. "Ýöne seni tötänik däl bolsaň gerek" diýip mele güldü. "Men seni görürnip umyt edýärdim. Umyt etdim, tama etdim. Diýmek duşumy tötänik däl.
O tötenlik diýmek näme? Näme düş gördüňmi? Ey edil düş görüni ýaly boldum saňa ýaran maňaçyn. Maňa da ýaran näl, hiç kime de ýaran näl. Sen gahramaçylygyň eýýäm hemmek şu gurrun edýär. Sen hem bilen agdyny. O nähili? Men dokumentimi düşman allaryny ýaňsylaýan olaýmasynlar. Yok, sen gebelsiň. Yemelyan Yaroslavskiň ýere salmak üçin ýürüýti iýerin diversiýon toparyny dudagyny edipsiň. Adal sen Yaroslavskiň ruhunu oýnapmyşyň diýerler. Melegen galy. Bay erteki düzmäge ýokdy o adamlar. Sen adamlary günäleme, mele. Aýylgans ertekilen soňy biler bolsaň, oňa tutar ýanlar. Adalet tabaralanýa. Zyn arboklar gara güýçler jizalanyrlýa. Şu ýeýmen aýylgans wakalardan soň adamlarym şonu küýtüýär. Küýtemäge haklary bar. Ýa-da frontda ýuruluşyk başlandy. Biziň adamlarymyzyň diňe zyn arboklar däl, gara haşly mähnet tanyklarym otlap, ýakyp bolýanlyklaryny gözleri ýetdi. Adal şol gara güýçler urmagy, ýa-da testirme öwrendik. Döwdagy nämezik şolaň ýanyna. Sen pikir edip gör. Ýaz gülüm. Gelin haryny öz sanitarlary bilen ýüzbeýiz durup mähnet bir nemis tanykyny otlady. İçinden çykan faşistlerim atyp ýok etdi. Ýene taňa fakt. Bu taýda bolsa adamlar faktlary bilmän folklor döredip ýörler. Gazetçi bolsaň ýa-da şonu ýaýrat. Urra! Mele haýat bilen uzaklady. Şu kinni wanyza ýazgyl tan kurdymy? Biler bolsaň, şeýle gahramaçylyk häzir şeýle bir gerek. Gahramaçylyk kimişe de gerek. Ýöne häzir hasam gerek. Sebäbini anha özüm dursaýyn, soň aýdaryn. Bir iki ýylleşdir geçip duşu gelenleriň üýşün ýerine tarap uradylar. Siýasy bölüm biýiginen şu gelenler naharlamaň hem öňünden gamyny ýen eken. Bir ýany bomba degip ýykylan uly kerpiç saraýyň ýanyna tüsläp tigirli kuhyna durdy. Her kim saraýyň ýepişkenden bir boş katilok. Bir bölek çörek alýady. Soň daşarda tigirli kuhynyň aşperi her kime bir sok ýarma goýup berýärdi. We her bir gedek. Bir ýere üýşmäň. Naharyňyzy bir ýere duglanyp ýeň. Noş bolsun, göwnüňiz hoş bolsun diýip aýdýardy. Haýatguly bilen mere de öz paýlaryny alyp saraýa girdiler. We şaşyp ýatan gapyrjaklaryň üstüne zaýdar oturup nahar başyna gurrunlaryny dowam etdiler. Saňa folklor, maňa sünnip meli ötün akşam öz başyna geçenlerini jikme-jik gurrun berdi. Tötenligi madamlady. Tötenligim hem aslyna tebigatda kanun laýyklykdygyna, intuitiv göz ýetirendigini, tötenligi anamyň fanatizm dälligini göçgünni, gözüni giýiňden açyp gurrun berdi. Mele gözüni giýiňden açan oň maňlaryny iki tany ýa ýygyrt emeri gelýärdi. Sen tötenligi giýmin salýasyň görün näme? Her bir adamyň potensiýalyny sen maňlaýyndaky ýaly maňla ýygyrtlaryny bilmelimi diýip haýtguly gurrun netijeli tarapyny nutjak boldy. Ýöne adamyň potensiýalyna tirwelemek gerek diýip mele haýtgulyň gözüniň içine eretdi. Potensiýany terwelep adama siňdirip bolsa eken. Şo potensiýa gerek wagty, gerek minuty, gerek sekundy öz-özünden işe girýär eken. Mene akşamdan bäri şeýle netije geldim. Hani teoriýadan praktika geçerli diýip haýtguly gönlän soň, mele şol diversantdan Rus watançylyk akdeşdenlerini, şol hiläni, gebelsiň Rus adamlarynyň aňyny ornaşdyrjak bolýanyny gurrun berdi. We şu münasibetli ýödüniň anam hakyna pikirni we şol ynamy nygtamak güýçlendirmek üçin ýazgulun görküden gahramaçylygynyň, kapitan Atan Nowrudowyň, leytenant Bek Saparowyň gahramaçylyklarynyň hemmeri aýan edilmeginiň uly ähmiýete ýedigini gurrun berdi. Soň ol Atan Nowrudowdur Bek Saparow hakyna gurrun berdi. Olaňam häzir şu ýerlerde bir ýerde aýtdy. Sagat 3-de Novopetrovskiň tütenlikde Abat galan klubyna söwüşýän goşunlaryň, diviziýalaryň, polklaryň wekilleri ýygynandylar. Klubda stul ýokdy. Soğuk bolan soň stullar eýem odun edilip ýakylypdy. Eskerler çoğdam bolşyp ýerde oturýardylar. Oturuşlar bolmasaň zargyn ýaly görünýärdi. Haýatguly çep böwürde suwdam bolup oturan akarat eskerler görkezip Melanyň gulagyna Panfilovçylar diýip pişirdidi. Olaň arasyn tegelek gözli gadak garga ýigitleri mazerli. Sagda tanykçylar garaşly ýomlarynyň gulaklaryny gargadyp gowr edip oturýardylar. Ortada dürli polklordan gelen roto, batalyon komissarlary, komsorklar, agitator eller bulakny otlatyyrdylar. Zalyň içi aýbugdaşlaryny gurup ýa-da ýekady oturan eskerler komandirlerden hyrynna kynny. Birden hemmeler tapyrdaşyp öýürdirdiler.
Eskerler öňlerine gabat bolan toňlar haýyt ulan beredi. Adam ýeňselerinden başga zat görüp bilmediler. Diňe hemmeleri ýene tapır-tupur oturandan soň öňdäki üstü gyzyl mataly stoluň başyna 5-6 tane adam gördüler. Ortadak uzun boyly at ýöde ogudan komandarm Rakasowski. Ol hemmelerden tapawutdan durdy. Onun ýanyna da sary murtlar sallanyp duran ýaşul oturdy. Mele onun en şeme gerek leksiýany dinläpdi. Bu kaklaşanyň Yaroslavskiň tanady. Haýytguly bolsa, onu diňe suratda görüpdi. Beýlekileňem bir kisin tanadylar. Garanlaram şak etdiler. Ýöne mele stoluň gyrasynda ýeli galam kagazly kete oturan postuny dinanyň ýüzü tanyşýaly göründi. Ol bärsine baksa, tanasaňam boljak gün hiç kellen galdyranokdy. Rakasowski kän geplemedi. Ol ýagda ýugmady. Ýa-da burdatda her bir eskeriň gahrman bolmalygyny, şoňa diýip bardygyny aýtdy. Mele bloknotyny onuň sözünden diňe 3-4 cümle ýazdy. 16 noýabr 41-nji ýyl. Erski. Düşman hüjüm edip ısınını açıyor. Batın biz onu bütününe ısınını açırarız. Şonuna hüjüm etmek gerek bile de gelir. Sonra Rakasowski batırları Sovet döwletiniň adından ordenler medallar goşurmağa başladı. İlki Panfilov sırrı goşurdu. Rakasowski orden goşurup duran her bir eskeri hakkında şeyler maglumatlar aýdýady. O goýa şo esker bilen bir akopda goşun ýarly. O esker tanaýady. Şoň üçin eskerler hem onu bisak goýardylar. Spidak okuyan polkovnik birden kapitan Nowrudowa Gazalilla ordenini ilan etdi bolun. Kiçik morja kapitan oturunyň arasyndan käýerde aýlanyp, käýerde dyýdaryň üstüne ýokup prezidium tarapy urady. Ata barp ýetmän Rakasowski on häsiýetlerinde urady. Siz munyň göwredi kişi bolsa-da, öýde kişileri ötmäň. Munyň duşmany atýan her snaryadany men ýen peýelwanlar göterip bilenok diýip oturunlar gülüşdirdi. Uran ýerine edil şöwräýi. Okunan biderek geçirnok. Ödem köyüne kavalerist. Diňe ýalaňa çykylyş bilen uruş başlanyny Nemisleň öz territoriýasyna geçip, olaň obularyny alan gerçeklerin biri. Häzirmol Kryukowdaky kerpiç tawadyny sarsmaz gala ýördi. Goranyşyň Moskwa iň ýakyn ýerini, iň jogapkärli ýerini, iň hatarly ýerini we türkmen halkynyň wepaly ogly kapitan Nowrudowyň bateriýasynyň anlyk. O biziň anamma dole ödedi. Anam sözüne eşitenden mele haýytgulyň böwrüne dürtdi-de ulanyp şyrdy. Eşdiýämiň anam meselesini. Anamy öýdemeklige propaganda ýerlemek üçin gaty amatly fakt. Mele ulanyp şyrdan soň Rakasowskiň soň näme diýeni haýytguly eşitip bilmedi. Ýöne bir teresse prezidiumyň stolyna tarap ýene bir türkmen ýigdi bar ýa. Bir uzyny okdy ýaşdy. Bek Taparov diýip mele ýene haýytgulyň ulanyp şyrdy. Bu Sülün Taparovanyň jigitimi. Sülün gaýtmak kam ýanyma gelip jigitinden hat ýoklugyny nalapdy. Muňa seretli. Duşşugy. Şo wagtda oturanlar Rakasowskiň aýdan bir dadyna wakyrda berdiler. Melewle haýytguly töwrüň näkilden näme diýdi diýip soraýan şalar. Bek Taparov stolyň öňünde smirna durup komandaşa pert bir jogap berdi. Şo daşa meň üçin Sovet Sosialistik Respublikalarynyň saýygy ýoldaş komandaşy. Zal şörlü. Rakasowski beke sila goşurup berekella diýdi. Ýene değişme heňine sowal berdi. O da sankiňden başga da hojaýyny käňmişli. Sovet saýgynyň başga oň hojaýyny bolmady. Ýoldaş komandaşy. Ýaş leytenantyň jogap tapgyrlygy göwünlerinden turdy diýen. Zarlaklar bu tapar şapyrdatyp şapak çaldylar. Eger şo altyn ýüdüklüň bir ýeriniň ýüzüni şu ýüdügi dakynan leytenanty Berlinden mülk berliýär diýip ýazdyryp, sen ýerine de gaýdyk nähil görýäň diýip Rakasowski leytenanta ýene sowal berdi. Hut şo wagtyň ödünde de ýene mele haýytgulyň gulagyny Nonna Mikhailovna. Şo kete oturna ýar Nonna Mikhailovna ýadyňa düşýärmi diýip bir zatlar aýtmaga başlady. Zal bolsa ýene leytenantyň jogabyna gyzylgyran boldy. Bekin jogabyny nemeli eşitip bildi ne haýytguly. Ýene töwrüň näkirden soramaly boldular. Emma oňly jogap alyp bilmediler. Bekin jogabyny diňe duşuk gutorundan soň takykladylar. Onun jogabyny anlanyp bloknotyna şeýle ýazdy. Bek Taparov. Men alümin ýüzügimma. Şo men üçin gyzyllyň gymmatly. Ikincidenem Berlin alyansak. Men polkovnik bolaryn. Şoň üçin ýazgysyny ýataky ekdirler. Yemelyan Yaroslavski ýürüti daklad etmedi. Ol ýanky syra galan eskerleriň, komandirleriň şahsy görüldügi hakynda gurrun etdi.
watan hakyny, watançylyk hakyny söýledi. Soň eskerleriň komandirleriň sowallaryna jogap berdi. Annany hem sowal bermek üçin elini gallardy. Näme düşünmeýän zadyň barmy diýip haýtdyryň elini ýatyrsak boldy. Gep düşünmedikde däl. Mele maňlyny ýygyrt attyryp gaşyny gallardy. Şeýle bilen adam bilen akyl çakışdyrmakdy. Şeý sen hem özüňi hondan bäri duýursyň. Öz ýanyny öz narhyň artan ýaly bolýar. Ananna hondan bäri boljak bol. Ýönen narhyň berýän sowalyňa baglylar. Bir biderek sowal bilen narhyň gaçyraýmagy mümkin diýip haýtdyry gülümsiredi. Meleň sowaly ýene şu tütänlik meselesiň syrygdy. Tütänlik oňagyny ideýa fikse ýögürlüpdi. Ondan sowal jogabyň stenografiýasyna haýdap ýazyp oturan Nonna Mikhailovna özüniň bardygyny bildirmeli. Mele sowalyna ilmi agram merjek bolup salışdy. Siz gahramanslyk görkezmek prosesine tütänlik faktoryny nähili garaýasyňyz? Yaroslavski äýnini galdyryp sowal bereni görjek boldy. Soň gapdyrnak oturanyna ýylgyryp bir hili pışgyrdy. Men tütänlik faktoryny nähili garaýan? Gyzykly sowal. Yaroslavski iki elinem galdyryp howada goşorunun ýokardan hirkip goýberdi. Men tütänlik faktoryny biler bolsaň, gatyşyna kaýgaraýan. Tütänlik biler bolsaň zerurlygyň ýüze çykmanyň bir formasydyr. Bir her tütänligim duşmana zar vurmak üçin urunup bilmeli. Tütänligim goý biziň peýdamyza bolsun. Ýa-ni ýerden maňa bir wakany gurrun berdiler. Öten akşam biziň bir syýasy işgärimiz konkret aýtsak, o ýüzünden bloknotyny çykardy da taýpalaryny öňüne ýygyna agdaryşdyryp okudy. Mayor Annanov, diversantyň, hut faşistliň biziň tyrymyza ýiberen diversantlarynyň ýerine düşüpdir. Mayoruň sumkosyna granadyň zapaly bar eken. Diversant oň sumkosyny alanyna, mayoruň sumkoda ýütgüjük bir zat badyr diýipdir. Diversant ýerini sumka dokonyna bolsa, Annanov sumkany depip zapalyň ýarylmagyny, oşoňla birlikde duşmanyň barmaklarynyň ýolunmagyny gadanypdyr. Şonun mayor tütänlik diýämişin. Eger mayor sapýorçylyk işini oňat öwrenmedik bolsa, o diversantyň elini sumka sokary ýaly aýtmazdy. Soňra muny depip ýarmazdy. Diýmek mayor aýtmyşlaýyn, şo tütänlik bolmazdy. Eger mayor syýasy işgär halyna garpyşma töweşiniň täýärlerini öňüňmedik bolsa, ýöne o tütäni de ýerden beýleki diversanty boğup öldürip bilmezdi. Kanatlanyňyzmy? Asyl şo sowal berýäniň özü mayor Annany fahry inip, Nonna Mikhailovna stenografiýa ýazyp oturan ýerinden başyny galdyryp Yaroslavska aýtdy. Ýetgerler gülüşdiler. Kedil edip çapak çalyşdylar. Men de gutlaýan ýoldaş mayor. Şeýle tütänlik bilenip Yaroslavski elini Annanyň tarapy uzatdy. Dirijioryň orkestri galdyranyna ýedişi ýaly goşoruny ýokardan tilkip goýberdi. Duşukdan soň Mele bile haýtdyly kapitan Nowruzowy we leytenant Saparow gözläp tapdylar. Mele ata Nowruzow bilen ýakynrak tanışmakçydy. Oň şo Moskwada türkmen paspresswada beren gurruny jikmejik eşitmekçidi. O hakda da Bek Saparow hakda da oşurk ýazmakçydy. Haýtdyly bolsa Beke ýazyl hakyny gurrun berjekdi. Sülgün Saparow bilen duşuş hakyny gurrun berjekdi. Haýtdyly şo goraýdan bir ýerden Harbi Söwdäniň maşynynyň bir çüýçe arak tapdy. Mele de gazetçilerden ýarty filýaga spirt tapdy. Bular ýene de şol köýüne saraýyň içindäki gapyrjaklaryň üstüne oturup, atadyr Bekiň ordenini ýuwdylar. Gurrun etdiler. Moskwa hakdy. Atadyr Bekiň Moskwa türkmen, Kryukow türkmen boluşlary hakdy. Türkmenistan hakdy, öýler hakdy, esker telegrafynyň täzekleri hakdy. Halkary ýagdaý hakdy, ýüreklerini akin döküşdiler. Bekiň komanda şäberen jogabyna hedir edip gülüşdiler. Ýöne ata Nowruzow ýüdükli gurruny düşündiren soň, komanda üçin bulara aýratyn üns bermeli düşünikli boldury berdi. Biraz içen soňlar oglanlaryň dilleri açyldy. Ata Nowruzow bilen Bek daşa hakdy. Ewald şakdy. Nemetiň jüýütinden çykan ýüdükli barmaklar hakdy. Bach hakdy, Brahms hakdy. Bir-birine gedek bermeýän ýar gurrun berdiler. Mele bolsa haýdap bloknotyny ýazýardy. Bulan gurruny ýerliýdine gelen çakylykçylar boldy. Ilkinji gelen Nowruzow bilen Saparow gözläp gelipdi. Ol ýene bir sagatdan bularyň maşynynyň ýanan buhtanyň ýanyny ýygyna aýtjakdygyny, ýyjak almaly däldigini aýtdy. Oň ýany bilen gelen çakylykçy bolsa deputat Gelliýew we habarçy Annanow, Moskwadan gelen wekiliň şagyr ýanlygyny, üçüncü çakylykçy mayor Annanow
Noni Mikhailovnanyň gözleýänini habar berdiler. Şu Ýazgül diýen şo kim bolmaly? Diýip Atan Ogrulov birden gurrun öýsünden tawdy. Men näme bolýar şo diýip bek meleği döndü. Ýene öz düşündirdi. Uyamyň adamsynyň gyýdy bolýar. Onda uyamyň gyýdy. Ýegenim diýde utorda diýip ata topçy ýylgyrdy. Ýok, gyýdy däl, gyýdylygy diýip mele barmagyny basyp anyklady. Ýazgül Goşa Kuliýewiň öňki ýaly Anna Kuliýewiň gyýdy. Behut Goşa Kuliýewiň gyýdymy? Goşa şo teýisselmi diýip ata gözüni ýaldyratdy. Men Goşa Kuliýew bilen Babahanowyň diwiziýasyny bilet goşdum. Biz Türkmenistan eskerler bolup, nemisleň şeriketiň aňry ýünlük ýylatly punktuna meýeledik. Beýmuni Rakasowskiň bilýän eken aýt, ýogsa da nirden bildik. O zatlary bilmese onu komandaşy boljakmy diýip Haýtgul goşuldy. Şonda şodamyzda da owan aramyzda da Goşa Kuliýew öz ýoldaşy Drazdowski diýen biri bilen biziň aramyzda da diýip ata gurruny hyzgul dowam etdi. Ýadymda Babahanow şo owadan ştaba daneseni diýberdi. Şo daneseni de biziň hem Goşa Kuliýewiň Drazdowskiň adamy bolmaly. Ay Goşa Kuliýew guzurly kişi eken o. Eden adam eken. Babahanyň aýalynam, şagalarynyam, ehli komandir şagalarynyam şoru halat edipdirler. O gaty gahrman adam bolmaly. Onu Ýazgül şoň gyýdy. Bir şo ýere gelip inni Ýazgül görmäň istege karam bolar diýip Bek Saparow gözlerini ýaldyratdy. Hasam men gözüniň ýaldyraty bilen o bir ruhsat gidäýmäge taýýardygyny duýdurdy. Hanydur, belki men bir tär taparyn diýip Annanow onu köşeşdirdi. Ýazgül menem görmeli. Kapitanym görmeli. Kakatyny gören adam meni görse ol gaty begenerdi. Moskwadan gelen wekil howlukmaşdy. Ol hiç bir girişde günü öz şödmür meselene başlady. Men Gazel Goşunyň baş ştabynyň kadrly upravniýetinden. Belki size meýelimdir. Orta Aziýada, şoltana Türkmenistanda da milli harbi birikmeler düzüldi. Şol birikmeleri söwüşe taplanan milli komandirler, komissarlar gerek. Kimiň meýli bolsa, dokument doldur diýen. Diňe meýletin, entek Melew Haýtguly bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Haýtguly aslynda şo birikmeleri komandir kadrlar bilen üpçün etmeklige belli derejede gatnaşypdy. Ol şo ýerden zorduny fronta gaýdyp dahyrin. Ondan on gözüniň öňünde şo taýda duşmaly boljak tanyşlarynyň bir näçediniň nalazyden sypatlary görünýär. Gözlerini yumzuk edip kelleni ýaýkany duýman galdy. Näme kelleni ýaýkaýan komissar diýip kadrlar upravniýetiniň wekili sorady. Men gidip bilmen. Men şo taýdan ýaňrak geldim diýip Haýtguly öýsünden sowmak üçin mele gözümledi. Anha mayor Annanow gidäýmese oň Türkmenistanyň gaýdanyna köp wagt boldy. Front hakkında o çörük hikaye yazmağı inni mun materyalım yeterlik. Mene doğurdanım gidaytemim boljak diýip mele Haýtgulyň ýüzüne seretdi. Gidäýeli bile. Haýtguly jogap bermedi. Ol owadan dodoklaryny putoýumdy bolun, dodoklaryň tapşan şylygy egrelip bir hili aglyjak bolýan ýaly bolaydy. Ol başyny çalajak ekadi. Men ne hili edeni şu ýagdaýda polku taşlap. Maňa näme diýerler, näme aýdarlar? Ýok. Olyýet damaşlykdan doň pişirdan ýaly, sojan ýaly. Ýazgüli taşlap diýip goýberdi. Ýazgüli diýip mele türkmen söyledi. Sen barır fronta gelmeli ahirin. Frontdan gaçaňok. Ýazgüli bekideriz. Soňa wekili ýüzüne. San rota komandirinem iýberýäňizmi? Eger ol söwüşde taplanan orda elbetde iýbereriz. Onu bize bir hepde müddet verin. Bizim gürleşmeli adamlarımız var. Maslahatlaşmalı iyilleşlememiz var. Dine bir müddet değil. Biz sizin yerinize kadrlar upravniýetiniň ygtyýarnamasyny bereriz. Siz bize kömek edin. Ýöne gürleşeňize tertip bolun. Hemme tarap bilen seredin. Doğrudan milli birikmeleri yarajak adamlar bolsun. Ol gepler otyrka. Planşetinden mühürlü gol çekilen 2 tane bulan çıkardı da bir yerine. Mayor Annanowyň adyny ýazdy. Beýleksine de komissar geldi. Me alın. Bir hepde müddet. Şu ygtyýarnamalar size öz milletiňizden bolan söwüşçüden söwüşýän bölümlerine gitmäge, olar bilen gürleşmäge, olar milli birikmeleri hödürlemäge ygtyýar edýär. Beýgonu ýeni ikramyny ýadaýsaňyzlar. Ýanky ordinalaryň batyrlary kapitan Nowrudow we leytenant Saparow.
Helki Berlin'e barýançam polkovnik bolaryn ýenemi. Baş üstüne. Olar gaty ynamly komandirler. Komandysy olara nähili oňat baha berdi. Ol ýene 2 sany ýetýärnama ýazyp berdi. Bolaýdy. Mene giderim kämöýdýän. Özüm gazetde däli, bu söwüşüň bölümde komissar boljak diýip andan fernen turdy. Melewle haýtdyry, oğlunlary ýanyn buhtaň ýanyny tapdylar. Galyaňyz diýip, mele oğlundan hersiniň ýerine bir kagaz tutturdy. O ýanky kadrly upravniýetiniň wekiliniň ýanyna bolan gurrun aýdyp berdi-de. Gidelim Türkmenistana. Bir ay bolsam, bir peýda. Biziň front tejribemiz gaty peýdal bolar. Soň ýene fronta ögürlüp gelersiz. Ýadyň ardaňyzy. Häzir bolsaň ha, şu kagazlar bile ýazgyryn ýanyna gitmemiz ruhsat berýär. Edil bollu duruberdi. Oğlunlar kagazlary göz gezdirip, bir-birleriň güýlerini seyretdiler. Mene gidip bilmenlip, Atan Nowruzov çürtge gaýtdy. Ýazgyryn ýanyna Türkmenistanyda gynanýam. O elinde kağıdı andan ve qaytarıp berdi. Men özüme ıhtiyarlı değil, maňa ananlan şahstak var. Onu taşlap gidip bolmaz. Men öz komandirim var, öz bateriyam var. Men bu wagt şolar taşlap gitsem, dizerterli etdim bolar. O düşün, baş tabın wekili ıhtiyar edýär, andan ýerine halanatdy. Men öz kalymda da var baş tab. Aty top şeýerlerine. Şol ıhtiyar edenek. Soň men şahstagymy duşman böwüp Moskwa giren eşitsem, näderin? Men ýakly tejribem, ýakly başarynym şu ýerde gerek. Men häzir diýirkem şol şahstagy hiç kim anyp bilmen. Soň bir wagt hüjüme geçdik, duşmany Moskwaň alkymdan kowsak başga azap. Dogry aýdýan kapitan diýip haýtury aty topçuň elini gysdy. Aty topçu orada gözüni qırp-qırp edip duran leytenant Bek Saparov öýlendi. Leytenant, sen ikirjinglenip durmady, garnynaşyň ýazgyryn ýanyna git gürleş. Menden halam aýt. Kakasy bilen bile söwüşendigim aýt. O şol Ruminiýaň tokoýlaryny siňip gitdi. Nemisden gelne häzir şönnerler. Şonu ýazgyr aýt. Sen öte aýt, men sana ýar berýän. Türkmenistana gitmegiň barady bolun. Meselen ýöl komandirlerimiz bileşýär. Harby gullukdy ýöl komandiriň üstüne ýatlap ýokardaklar bilen mesele çözülýän näler. Şonu berk belli. Eger gerek bolsaň, ýöne buyruk berler ýandyr. Şonu berk belli. Hoş. Ýöne orden aldım diýip üstünlikden başga aýranaýmasyn. Kapitan Nowruzov özüniň konkret bir şahstaga jogap berdigine, onuň şu jogap berýärçiliginiň komanda düşýärde bellidigine buýsuran ýar edip kelerindik tutdy. Şo pursatda ol boýunyň pesdigine, göwresiniň kiçiligine garamazdan, şol ýagyrt jogap berýärçiligiň deňine beýgeren ýaly boldy. Şu pursatda ol haýtgulyň meleňim üstüne abanan ýaly boldy. Ol birden şo berentlikden haýtgul bilen mele sabak bermäge durdy. Men paýymyz üçin jogapkärçilik taryhda ýüzlerçe ýylyň dowamyny ýa bolandy ýa bolanam derler. Sowet Germaniýa frontunyň iň dartgyny, iň ýiti çünki nemis faşistleriniň hüjüm naýratynyň biziň ýurdumyzyň bedeninden geçip, ýüregine iň ýakynlaşan ýiti uzy. Şo naýdan uzyny otýaryn. Biler bolsaňyz, Staliniň gözi, baş ştabyň, äli Moskwalyň, äli halkyň gözi şo naýdan uzyny. Başka sözlerle aýtsak, men goranyş uçastagymda. Hatta gitdirim kartaň ýöňüne barıp her gününe 5-6 gerek men uçastagyma galamyny dürtökleýämiş. Emma alaç edip bilmeýär. Hatta kim şo uçastagy gorýan diýip haýkyrýarmyş. O bir neme demin dürsep sözüni dowam etdi. Aýdaly, men Türkmen diwiziýasyna gitdim-de. Kim berer maňa şeýle uçastagy? Ýa-da maňa onakbal berdi. Meňini baýlygymam, abraýymam biler bolsaňyz, anamam şu şahstaga bagly. Mele tötenlik diýip oň sözüni böljek boldy. Milt edip bilmedi. Şöhrat paralyk diýjek boldy, dili barmady. Öňünme diýjek boldy, bu unutmady. Taryhyň Atan Nowruzowyň gerdini atan jogapkärçiligi her tarapdan alsaňam gaty galady. Atan Nowruzov bök maşyna minidi ýerleşdirle hoşlaşdy. Ata topçuň ýangy sözleriniň täsirini çykyp bilmän mele de haýt ulan bekem tä maşyn ak gavryn garalan iňrigiň arasyna gözüni itýänçe goýa doňuny ýaryp durdular. Nony Mikhailovna Türkmenistany tanışlaryň siýasy bölümiň ýyljak ýerkümedine kabul etdi. Ýerkümede nonydan başga da bir polkovnik bardy. Nonyna bir intelligent sapat, inçejik gözli goçak ýaýnakly adam bilen tanışdyrdy. Polkovnik Nikiforov, ol SSR ýokary sowetiniň wekili eken.
Onu frontda tögüşýän deputatlar birinji nobatda SSR Ýokary Sowetiniň deputatlary bilen duşup, olaryň hal ýagdaýlaryny, pikir hyýallaryny, tekliplerini bilmek üçin Mikhail Ivanovich Kalinini beripdir. Nikiforov Haytgulu Gelliýewiň adresini, bölümini, nomerlerini, ähli maglumatlaryny ýazyp aldy. Ýakynda Moskwa çağırylmagynyň ähtimallygyny aýtdy. Nony Mikhailovna Meläniň Batym Türkmenistana gitmeginiň mümkinligini eşitip gat hoşal boldy. Oň şo baýaky gaýgysydy. Garnaşlaryň Türkmenistana ýerleşdirmek aladasy oňa ýyňjylyk bermeýärdi. Nony Mikhailovna Yaroslavskiň stenografistka bolup fronta gaýdanna, ol öz ýany bilen ýer serial ozuk-buzuk getirneken. Ol ozuk-buzuklarynyň her näme köýüni tanışlary bilen, fegoş gahrmanlar bilen oturuluşga ýaranyna az begenmedi. Mele biz Zemlyankada tanıt edip bilmez dip nony Mele degdi. Asyl sen özüňe frontyň ýoň liniýasyna gelen fegoşçyň mayor diýädiň görün. Öňürse de bar ekeniň. Biz şu gün ýerden gelip ilkeşden gurrunmy sen gahrmansyň hakynda boldy. Menem seni ýaňy ştabda baý taripledim. Sen şagadatnamaň baradaky meselede çözüldi. Garby Sowetiň şileniniň hut özü degişli darly gürleşdi. Ýa-da atan wagtlaryň şagadatnamy bererler, propisk bererler. Soňam redaksiýa gaýdyp baraňda baryny öderler. Hatda başga da adam beremekleri mümkin. Haytgulu bilen bek boldy. Ýazgul hakynda gurrun etdiler. Käte polkownik hem gurrunga goşulýardy. Onu siyasi işin täsirli hakyndaky mesele gyzyklandyrýardy. Hut fegoş ýagdaýynda siyasi iş nähil bolýardy polkownik, änigine şähnigine ýetjek bolýardy. Polkownik, biler bolsaňyz, häzir her tüpeň, her pulemyot siyasi işin uly matla bile atylýar. Her bir granat faşist tankyna siyasi işin berent güýjü bilen alýar. Ýetgerler şol siyasi ýetikadyň haky üçin öýlerin duşmanyň tankynyň aşagyna oklaýarlar. Siyasi iş biziň adamlarymyzyň süňünni, ganyny durkunna. Ýa-da frontda edilýän gahrmançylyk görseňiz, biziň siyasi işimiz duşmanyň tanık armadalaryndan üstün çykdy. Biziň işimiziň hakdygy şol siyasi işiň teresi. Beýdi temsildiňe bir şuarly bilen duşmany gaýtarýar diýen öýtmäň. Esger öýdüň duşman tankynyň öňüne oklanyna ol şuar gyýgyrynak. Ol diýişini gyzap, hani geçip bilşin göreýin, diýip şo tankyň öňüne kükregini gerýär. Gurrun gudaga çekşek diýene Haytgulu mundan giýjek alyp biljek därli. Olar nonadyr Nikiforov bilen hoşlaşyp front liniýasyna tarap urapdylar. Olar ilki bir Boýapitaniýanyň ok ýara çekýän maşinalaryna daklaşyp gitdiler. 15 kilometr geçen doňlar piýada gönderiler. Haytgulu öz ýanyndan bilen palçykdan ýasalan därliýini ýaly. Ýoldaşlaryny duşman tanklary bilen fegoş eden ýerlerine geçirdi. Edil zaryň öň ýanyna faşist tanky gararyp ýatyrdy. Oba giren ýerine de ýazgul lagyň uran tanky göçän tutdy. Şonha ýazgul lagyň uran tanky diýip Haytgulu ýoldaşlaryny görkezdi. Mele öyle bek gorda bu garam ýahnet metal goýa täze mana ýebrun ýaly. Ýezary ýögürüp onu yamaşkan daşına aýlanyp synladylar. Ýazgul ine şujele gaýda bolmalynyň Haytgulu öz ýüreginiň gopup uranlygyny duýdy. Be, hemen nähili boluverdim aýt. Diýip Haytgulu öz galpalaryny köşeşdirjek boldy. Her bir tanışyň bilen duşşuk bolanda. Eger şoňa duşşukdyň öňünden bilýän bolsaň, şol adam bilen baglanşykly. Şol adamyň özgörlüğe gatnaşygy bilen baglanşykluk kän pikirleri içiňden hümledýärsiň. Oň seni nähili garşyjakdygy hakynda kän taslamalar, şaklamalary hakynda da aýlaýarsyň. Bir de frontyň odunyň içinde. Öňüň kulun wakalardan soň. Öňüň aýrylaşy bilmän bolup duruşlaryndan soň. Ýazgul görünen boynuma böker diýip Haytgul pikir etdi. Haytgul hatda bu görünüşi gözüňde getirdi ýönini. Gaptanna bek bilen mele durka o ne derke. Ýa-da ýagdaýda men ne edip özüm saklap bilerkem. Her ýagdaýda da men özüm saklamaly görün. Şu ýagdaýda hasam berk bolmaly. Haytgul beketer etdi. Bek sanro taň jaýyna goýa o tarapdan gün nugajak ýaly edýärdi. Uruşun bary ýok 1 kilometrlikde köräp duran odunyň ýagtysyna bekiň sypaty bronzadan ýatarny ýaryp durdy. Bek ýazgulyň çeken uruğuz jeberini ýoldaşlaryň ikisinden hem oňat bilýärdi. O hemişe oň ýüküni ýeňilleşdirjek gurpçan edýärdi. Herde oturdy. Ýazgul onuň garnynaşam därli. Aýal doganynyň äriniň öňki aýalynyň uruny gyýdy.
Emma ýazgulun beke bolan garynlaşdyk mähri hemmesininkiden güýçli diýen boljakdy. Moskwada okan ýyllaryny oňa hat edine ýazgul ýazýardy. Asla ýazgul studentin ýagdaýyny student bilýänler diýip tapdygyndan pul berip durardy. Käte 5 manat. 10 manatdan tapsy berýärdi. Bek ýazgulun ýüňünü özüni borçly duýýardy. Oňa ýeňillik edip bilmeýänine gynanýardy, gynanýardy. Anha innem fronto ýerinden gelip oňa näme hili ýagşylyk edip biljekdigini bilmeýärdi. Näme hili ýagşylyk. Aşgabatda Türkmen brigadasyna gaýtmak habarymy. Oňa begenjekmi, gynanjakmy? Bular bilen ýazgulun gatnaşygy näme hirke? Haýyt guly bilen fronta bile gaýdypdyr. Mele oň ýüregine näme hili şatlyk salyp biljek. Meleğinin zalaylığı kendini andırı ağlayandır. Bir vaat ol Aşgabat'a varıp sülgünün öme daşınına pelpelleyedi. Hey, onu ýazgul bilýändirler. Melede goýun gözlerini balkırladıp, pökkürek doduğunu yalaştırıp, ýazgullyn duşmagy özüni talwat edýärdi. Ýazgul türkmen gelin gyýlaryna ilkinji bolup, tan kuranly gutlaryň jaýyna girip, bişiren aşyk ant ýaly, tutan jaý kent ýaly, demin şüýşat almaly, sözün kümüşe almalylaryň gerçermiki? Ýa, bir komplimentim bir konkret ýagdaýda konkret şahsa gelişmete gerek. Men on geline şu jaga ýarnaman tutduraryn. Bilecek dil Türkmenistana diýerin. Otly bilen. Otlum näme Aşgabat için adından 2 şepde ýörer. Menem ýolly arkaýynykda ýazgul hakda powest ýazaryn, pyes ýazaryn. Dörejlik gatnaşyk hemişelik bolýar. Ondan oňa her mahal hakyky manyýetyny, edebi manyýetyny da men gahramanym diýip bilerin. Şu ýaller bilen gapyny açyp, üçüncü ýerden içki gapydan erkilip oturan garry medbrat öýdündir. Doktor Kulivany çağırın. Harbi birazcı. Sen rotanyň komandirini. Ýöne uklap ýatan hödegmen biz siyasi bölümden. Tanadym sizi komissar, tanadym. Ýöne komandir doktoryň ertirki ýöň atara gidişi diýip, goja sanitar gözüni okolaşdyryp ýerinden turdy. Ey Hudaý, ertirki gidişi. Orun masaram ýaňrak şoň gözlegine gitdi. Kitabyň soňy.